Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ashabihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ukteten min lisani yefkahi kavli. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz, hürmetli vatandaşlar, illeşler. Здравствуйте, всех приветствую. Всем проходящим, исходящим и мимо проходящим. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Вам тоже привет. Как вы? Как ваше настроение? Сердцебиение, пульс, давление? Yok olayım mı zaten? Gayreder ya zaten yok. Bunu açmasam efir. Öğrentirler her gün diye açacağım olayım. Ka vakti her medat istemede öğrab olan nokta. Keşke hiç kil aladan olmasa dedin şu efir oturup efir açsadım da. Yani alada kendi işlemeli, dar etmeli. Alma biş ağzıma düş yok da. Я первый раз слежу, чем занимаетесь. Я занимаюсь, вы можете посмотреть, чем я занимаюсь. Ассаламу алейкум. Koyacak şu efiri YouTube'da koyacak inşallah header. Murad Ağa araştıran Murad Ağa gelir. Я в Соединенных Штатах Америки. Уже 7-й год я здесь. Dekanlar hakta təyirlik yok mu? Yok dostum, dekanlar hakta təyirlik yok. Narkodel var da video çıkacaktır. İnşallah narkodelden son görürsünüz deme tema var da çekeceğimi. Oğlum. O mu dençik? Govallaha şükür sen gov mu? Dişin koydurdun mu? Hoş geldiniz. İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Aleyküm selam. Telegram'dan yazarsanız cevap vereyim. TikTok'tan yazamıyorum çünkü TikTok güvenilir bir şey değil yani. Binlerce insan yazmış da ama Telegram'dan yazsanız olur. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Турецкий, русский, английский, туркменский, азербайджанский, украинский, русский. О том, о сём, об этом, о другом можем говорить на 6 языках. И на узбекском тоже. Özbekçe gapirib men. Elhamdülillah. Kilo aldım, evet, 88 kilo olmuşum maşallah. Spora gidiyorum ya 3 aydır, her gün gidiyorum. 3 ayda maşallah güzel formaya geri döndüm yani. Gürlo şefim geliyor. Gürlo şefim geliyor morsa, gelin. Да, узбекский. Bilem okşatınca o dokun gitmelik doktora yaramadı mı gidip bilmedim ben. Allah şifa versin. Ben Murat Kurbanov araştıran Murat Ağa gelmeli efire. Murat Ağa gelsin inşallah şu gün Murat Ağa ile efire çek olayan. Более денчик хабардар et beni, хабарлы et. Как в Америке, все окей, уезжают, остаются. Да, нормально здесь, как вам сказать, свобода, посвободнее гораздо, чем бывших постсоветских стран. Не знаю, мне здесь нравится, как относятся ко мне, так же, к другим людям. Все нормально, слава Аллаху. O dostum, Allah'a şükür. Sağ olsun, ecem küçülükte beni kendi etti. Muallimler tutuyordu, hadi diyordu. Da. Men ecem beni birazcık bilen ne lisim kam. Ecem men power ol işleyatda.
Özüm demosması vardı. O biliyorsunuz, zat var asal bu tamam ediyen ağına. Şol agar padnoslarda şey edip meni muallimler tutuplar edip azap bilen okudanlar. Benim kim okumalı hüvesli adam değilim, yani küçükken govu okuyadım. 8. 9. klas için govu okudum ben. Esasen Türk mektepte okumamda yaman govu okuyadım. Yani son birden kendi olmadı okumalı. Yani men kan okap derle şey edip gezip zat edip adamların gürleşip öğrenme, yani khas ölme yakındı yani. Yani okuman derle adamların apşat edip zat edip şey edip öğreniyor. Bir Türk'te bir söz var. Kimisi okur öğrenir diye, kimisi yaşar öğrenir diye. Bizim yaşap öğrenenlerden de. Häzir men Murad agany aljak bolýan dostum. Bugün gayrat edin Murad aga bilen efiredeýin. Soň başga gün alyrmy? Murad Kurbanow. Garabekowul. Men Aşgabatdan dost. Aşgabat şäher. Aleyküm salam. Gowa Allah şükür, siz gowmy? Awa. Aleyküm salam. İnşallah yakın vakti Allah'ın izni bilen. Ertir birun inşallah. Toyaçan. Yakın vaktlarda inşallah. Toyaydı etçekkel. Toy näme gerek dost? Nikah eders boldy da. Toy poyolatlar bir hile. Sağ ol, sağ ol. Внизу иконки выходят. Какие иконки? Men 92-nji ýyl. Wa aleykum salam. Yok, dost, men Türk'te değil, Amerika'da. Спасибо, спасибо. Вы тоже берегите себя. Зарядка. Не знаю, bro. Türkmenistan'a inşallah toy ederiz Allah'ın izniyle. Beğerdi değil Amerika'da. Kimin mi verdi men ulu toy eder yalı. Men bilemek Nuragı'da men haberlaşmadım. Men bu Murad Kurbanow'un efir edecek dedim. Ава. Я не знаю, брат, я не интересовался. У меня нет знакомых, кто через Мексику в Америку попал. О, вот я sportla meşgullanıyor. İçmeyen, çekmeyen, sporda atlan madamı yaş görünüyorsunuz. İyi esasen bir zat su ken için. Wa aleykum assalam. Men su yaman ken için. Konkretne men şu trenovka etmesem ken için su. Men pikirden şonda mı kadiye? Men kalkamam şeýlede. 75 ýaşy var, 76. 60 yaşlı adamlara seyretsin kakam men olardan yaş görünüyor. Генетикадан нам болуп билер. Привет, привет, как дела? Ай, 10 литра içten sen почкаң отказ edýär. Машаллах. О, как вы? Заеду фотографии вижу, всегда улыбаюсь. Hava su içmeli olanlar. Şu vaqt değil, şu gün değil, başka gün çekeyin. Men şu vaqt Murad Kurbanow'a garaşýam. Ay bilemok dost, 10 litr içten počkaň atkaz edermi kadiýän? 10 litr su ada kena oğlum. 5 litrden ken içip bilýärmi adam? Son alabay, son aýtdy ana, son başga adamlar. 6 dil bilýän dost, 6.
Wa aleykümselam. Bilemok dost, näme etmeli? Kur'an okumaly. O bolmak üçin, yaxşı bolmak üçin näme? Allah'dan dilek etmeli. Ya mukallibul kulub sabbit kalbi ala dinik diye. Ey kalplerin iyisi, menin kalbimi senin dinine çevir diye. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da şu duanı okuyan eken. Ya mukallibul kulub sabbit kalbi ala dinik. Hoppa, Urwan Gulynyň bini kaçağalar geldi olanlar. Şoň üçin üstlermeňe de sebäp ýasalar. Göni öldürini belli diýenler köpçüliklerin içinde. Şuraya adamlar cemiyetimize bağlı bolmagam gynanır ýa-men bir tarapdan. Göni sebäp başlaýarlar, ne gürleşip bilýärler adam bilen, argument bilen, fakt bilen gelen oklar, diňe sebäp bilen. Krediýärler sebäp bilen men näme mertebem peselip bilersiň diýýär. Hiç gerek, sen kim? Sen hiç kim? Sen şahsiýet hökmünde däl, sebäp sen kimdigini bilemdi o gawa. Sen sebäbini bilen näme? Alavay, sen hakikaten adın manisini uzat ediyen sen. Zaslуживает ediyen. Aleyküm salam, hoş geldiniz. Goğum adalar. Yaşlı mı yağlayalım? Canımız sen mi? Şun inşallah. Sut barada gürleşeriz. Sutlar barada. Türkmenistan'daki kadiyet sistemasi. Kadiyet sistemaları barada gürleşeriz. Sanya, akıllı olay. Allah kulu işi var. Murat Kurbanov geliyor. Onu prosto yangurlaştık gelecek deyip. Мужик, вот я тут и разговариваю с Саней. O Саня deporda yedir. Daha vatandaşlar, görüyorsunuz da. Ana geldi Murat ağa. Hoş geldin Murat ağa. Assalamu alaikum. Eşitleyen mi? Wa aleykümselam. Hava eşitliğe yöne görünüm yok. Görünüyen mi? Salamu alaikum. Men məngdi. Wa aleykümselam. Oğlum yaxşı mı yağdaylamaz? O ne yapıyorsunuz? Saman iş yapıyor musunuz? Başlarsınız giyecek. Oo. Yok ziyan yok. İşiniz bilen. Öýçerler gowy Murat ağa? Xuda şükür hem de dap gülýär. Siz ne diýäňiz? Aygo vallahi şükür. Birazcık spontanly boldum bolyn. Şu men size şol Türkmenistan'daki kadiyet barada, şu kadiyet sistemaları barada bir gürümdeşik edilýekdim. Sebäbi soňky wagt yaman kän adam şol kadiyet uğru boýunça maňa Telegramdan ýazýarlar. Plan kadi eýtýär, plan kadi beýtýär, reşeniýe adalatly şekilde çykarýarlar.
Zat deyip şol arada bir acı gürleşecektim. Şol hatta arada pikirinizi aytsanız. Türkmenistan'da sizin bilişiniz yani Katar Riyada'ydı. Ne yapıp Riyada'ydı? Не слышно вас, плохо слышно. Переведешти. Ya da işte mi? Ha, durum. Ова. Ya nauşluk keyin mi? Yo, şu vakt нормально. Ne diyecek koyan da adım? Hazır ben kameranı aç yukarı koyup. Nime dayım size. Hazır ne edip geçtireyemedi. Ова, yana nauşik keyseniz pikir ediyen gowy bolarym kadiyen. Sebäbi sesiniz gat hayal ele. Ha, durmam. Geçtireyemedi. Ова, gowy eşdilýär. Tuğulma. Ha, bir mut. Nauşluk keyin bir mut. Saniye senin sağlığına içen saniye. Eştireyemini. Ova, gowy eşdilýär. Tuğulma. Şol kadet boyunca eger gurrun etsek kadet bu üçüncü üçüncü hükümet diýmekde. Türkmenistan'da 3 tane hükümet var. Yerini yetirici, onu prezident dolundurýar. İkinci hükümet kanun çıkarıcı, üçüncü hükümet kadet hükümeti. Şol eger de yerini yetirici hükümet näe dogry işlese, eger de kanun çıkarıcı hükümet näe dogry meclis, näe dogry kanunlar çıkarsa, onunla bir hükman suratda, yani adalatda göllep kadet hükümetine varmalılar. Suutları. Yine Türkmenistan'da kadetler başından başlap o yerde adalatlık yani tap bolanok. Neymiş tap bolanok? Sebebi onun aylıkları pes. Onlar bir 150'den 250 dolar çel aylık alıyorlar. O aylığı yaşap bolmuyor. İyi işe gelecek olsalar ziyatka veriyorlar. 10 ming lirça, 10 ming, 15 ming, 20 ming dolar ziyatka veriyorlar. Demek onlar gelenine eyyem kanunları öğüler bozuk geliyor. Oyra gelen kanunlar bozuk gelen soňam ýeti bir onun işini çözmek için pul almalı bolýarlar sebäbi olaylygy ýaşap bolmak. Diýmek şo ýerde biz adalatlygy gözläp bilemdik we adalatlyga garaşyp bilemdik. Egerde adalatlyk kadetde ýok bolsa, onu kanunçylyk ýok da. Hiç kim suwda berip bolanok, suwda berseňem utup bolanok, diňe tanışlyk, diňe ýanky para. Şoň üçin Türkmenistan'ın 3. hükümeti. O yerde 3 ya 1. 2. değil. 3 tane hükümet var. Onun hemmetinin büyüşlerden. Şu 3. hükümet yani Suudlar, kadetler. Şu kadetler reformları hazır Türkmenistan'da katı gerek. Eğer de kadetler işlenme olsa biz şuna gelmezdik. Eyyem Türkmenistan'da yani sizin bir topar adamlara kömek edişini diyali şu kadetler kömek ederdiler. Suudlar da şunun işlerini çöp vererdiler. Şuna gelmezdik mi? Yani Amerika'da oturan, Avrupa'da oturan adamlar yüzlenip Türkmenistan'ın içinden adaletli böyle durmadılar. İçinde tapardılar adaletli. Yani şu adaletliği Türkmenistan'ın prezidenti oğul bilen kakası yani Kurban Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov ikisi doğru yıktılar. Türkmenistan'da adaletlik yok. Ol qater vetat. Sebebi sen Türkmenistan'da yaşayan, sen bir yerde yaşayan, sen bir toprağında yaşayan, şu yerde adaletin yoktur. Hakim etçeğine de bilye, polis etçeğine de bilye, emhime etçeğine de bilye, ya da bir kimin tanışı köp bolsa, ya pul köp bolsa etçeğine de bilye. Sen hiç tadı bilen yok. Demek sen adaletsiz dövletde, adaletsiz meydanda yaşayan. Şoň üçin reformalar kadetde gatı gerek. Men şuň bir çykyş etdim türkmen diline reformalar boýunça.
esasy reformanyň esasy bölegi biz eminleri karyata koymalı. Eminler demek näme? Eminler demek halkın içinden tötenleyin saylanan adamlar. Mesela için alalı köpet dağ etrafının tuğdunu. Şöyle 6 tane emin saylanya halkın içinden. Onun yankı elementarna häsiýetleri olmalı. Olur yankı narkoman değil. Olur psihbanisada yatan değil. Olur hükümeti işine işlep duran adamlar değil. MHM polis yankı beyleki hukuk hak koruyan gurumlarda son 5 yıl işlemedikler. Bir topar kriterler var. Şu kriterlerden saylap seçip yankı şoňa girmedi ýaly. Ýönökey halktan eminler saylap kadiyete koşmalı. Ol yankı kadiyetlerde paraxorlugy, kadiyet bir adaletliği yatırya. Şolum kömek ediyor. Şol misal için etraf vilayetine 6 tane emin bolmaly. Ýöne ýokary kadiyetde 8 tane bolupdylar. Şol eminler sistemany biz girdmeli. İkincim biz hökümet suratda kadiyetlerin aýlyklaryny galdyrmaly. $1,500 $5,000, $6,000, $10,000 çeli aýlyk galdyrmaly. Olaň ýa derejesine görä, kategoriýasyna görä, birinji kategoriýaly, ikinji kategoriýaly, üçüncü kategoriýa tejribesine görä, olaň ýa taýýarlanyşyna görä, diplomlaryna görä, gaz bir topar häsiýetleri we karakteristikalarına görä aýlyklaryny galdyrmaly. Onu olur ýa-ki adalatly gorarlar, adalat üçin görüşerler, öz wezipeni saklajak bolarlar. Gara şo ýerde paraxorlugy we bir adalatlygy yatyrmaly. Onsoň şol gurama ýa kadiyet guramasy, kadiyet ulgumy adalatlyk berbilýär halka. Onu biz Türkmenistanda adalatlyk tapbilýär, adalatlyk öýüne baryp, ýagny kadiyete baryp adalatly tapbilýär. Şoň üçin Türkmenistan üçin kadiyetler gaty wajyp. Şu güne bizim esasy gelen günümüzün esasy ýagny sebäbi kadiyetler işlenok. Kadiyetler diňe rejimi gulluk edýär. Sağ ol. Şuýdy bir forum kadiyetlerin para almaklygyna kanunda günäkärmi ýa-da Berdimuhamedowlaryň. Ine bäerde men näme Berdimuhamedowy aýplaýan sebäbi öňküden gelýän sistemany bozup täze vertikal sistema goýdular şo Berdimuhamedow oğlu Kakaty bilen we şo sistemada isleseň paraxorluk etmeli. Bolmasa günüň öp bolanok. Şoň üçin kadiyetler mecbur ýagdaýda paraxorluk edýärler. Näme? Ine sen kadiyet $150 ýaşap bilermiň? Elbetde ýok. Elbetde ýok. $200 da ýaşap bolmaýar, maşgalan eklep bolmaýar. Sen kadiyetde işleňde birini ýagdaýyny adalatly çözjek bolsaň, sen kemçiligiň bolmaly. Sen hiç kimden ýa-ki zawisim bolmaly. Hiç kime degişli bolmaly. Sen öz başlak bolmaly. Ine şoň üçin şuňky kurulan sistemada kadylaryň günäsi bar. Ýa kadylar para alýarlar. Ýöne olar mecbur ýagdaýda alýarlar. Esasanam prezident günäsi. Men näme prezident diýen, men Kakaty bilen işim ýok häzir. Kakaty milli lider. Türkmenistanda ýerine ýetejek hökümetiň ýolbaşçysy prezident we premier ministr. İki rol oynap saklap dur. Ine şol adam reformlar geçirmeli. Serdar Berdimuhamedow 3 ýyldan bäri uhlap otyr. Eden zady ýok. Hiç reforma geçirmedi. Birinji bilen ýa-ki şol ulgumda kadiyet ulgumuna reformlar geçirmeli. Şo reformlar geçirmesek şo ýerde paralarym bolar, şo ýerde biýdügünçükler bolar, şo ýerde paraxorluk bolar, şo ýerde bir adalatlyk bolar. Şoň üçin 60-70%-nyň günäsi Serdar Berdimuhamedow, 20-30-40%-nyň günäsi kadiyetler. Sağ olun. Näse täze hökümet gelenmekdi. Täze hökümet gelende öňkü kadylar mezgitde galmalymy ýa-da başga kadylar gelmelimi? Täze hökümet gelende biz birinji bilen privatizasiýa etmeli. Privatizasiýa diýmek biz şolaryň kanunçylygyny bilýärlermi? Kanunçylygyň tejribesi nähili, diplomlary nähili, olar araççylygy nähili, öňkü işlerine paraxorlukda tutuldymy ýa abinyen edildimi, ýa-ki şu zatlar seyretmeli we täzeden privatizasiýa edip, täze komissiýa dörüp şolary goýmaly. Ine täze adamlar getirseň, egerde sen olaň şertlerini çalşmasaň, ýene de paraxorluk ýykylýar.
Şoň üçin biz duruşy sisteman çalışmaly. Men her wagtym diýen Türkmenistan reformlaryň aşagyna ýa-ni reformlara garşy bolýar. Köp ýyllardan bäri reformlar edilen ok. 33 ýyldan bäri reformlar edilen ok. Diňe vertikal vlast guruldy, ýa-ni vertikal hökümet guruldy. Şu vertikal hökümet diňe ýokarky başyny ýa-ni absurdediýa başga bolýan zat ýok. Şonuň üçin biz birinji bilen öňküleri perestasiýa etmeli we olaryň şertlerini çalışmaly. Şertler diýmek näme? Aýrlyklaryny köpeltmeli, olar pirpagotowka ýerip durmaly, ýa-ni halkara tejribetini alaryýaly we kanunçylyk, konwensiýalar boýunça bir topor halkara dagaborlar, konwensiýalar boýunça okuwlar barp, olar her ýyl östürmeli bolar. Olar bir zada serdenine adam haklaryny, konstitusiýany ýatdyny bilmeli we şo wagtda olaram kontrol ederýaly eminler goýmaly ýanyna. Yani kadiyetin özelle kadiyet yani eminler bilen karar alya, netice alya. Üçüncü de adam biz şunu açıklayın etmeli. İstenlik kadiyetin yani suuduna istenlik adam barp biler yali, katnaş biler yali, görüp biler yali açık etmeli. Şolur karar okanına, şolur yani kadiyet derine geçirenine hemmeler istenlik adam barıp şunu dinlep biler. Publişn etmeli, prozraşn etmeli şunu. Şunu yani. Bilýän bolsaňyz Muradaga ýaman kän adamyň haklary gidirildi. Köp adam elinden misprivi bir şeýle çykardylar, etdiler. Indi bir kär hökümet gurulaýsa, şu öňkü adamlaryň haklaryny ýa-ni gaýtaryp bolarmy? Apelýasiýa zat edip, şu kär hökümet gelende şu realak bir näme edýär. Öňkü adam. Hawa, ine serdim, häzir diktatorski rejim, ýa-ni biziň 34 ýyllyk ýaşan wagtymyz o force majeure. Force majeure diýmek näme? Sen emleğin alanlarında, misal için 93'te, 95'te, 96'da, 99'da, 2005'te, 2010'da on tapağı yok. Şu alan vakti sen şunu gorabilmedin. Yani kadiyeti yüzlenip adalatı çözüp alıp bilmedin sebebi sana diktatör rejimde yol vermediler, kadiyetleri işlemediler. Yine şunu force majeure değil ya. Seninle mümkünçilik bolmadı. Şunu unutup bilmedin. Şunun için TH'de sistemanı kurulmadı, TH'de döwlet gurulmada, TH'de 3. Türkmenistan Respublikasyny gurulmada hökman suratda soňky 34 ýylda kimin emleği bir kanun alınan boldy, jaý ýykylan boldy, hökümet tarapyndan şuraya günäler çeken bolsa, hökman suratda TH'den iş galdyryp kadiyet ýüzlenip şol sorwar serdiler we kadiyet adalaty çözgüdalar. Şonuň üçin men her wagtym diýen, häzirki işleýän çynowniklara pikir etmeň. 10 ýyllanam, 5 ýyllanam, 20 ýyllanam, 50 ýyllanam siz jogap bermeli bolsaňyz gitjek ýeriňiz ýokdur. Şoň üçin häziram ýüzlenýän çynowniklara kanun bozmaň, halkyň hakyny iýmeň, adalatly bolun, kadiyetler adalatly çözgüd almaly. Jogap berersiňiz her çözgüde. Hökman suratdan. Bilýän bolsaňyz Muradaga Saddam Hüseyin ýaly öz guruň sistemasyna ýalňyz düşýän bolsa bir Saddam Hüseyniň bir ýa-ni adem bir sözü bar. Bu ýa efesmismi bir reşeňe diýip, şonu haçan ahir wagtlary, şonda Saddam Hüseyin öz guruň sistemasy ýalary wagtly şu öz sistemasyny özü istirada etdi. Ejir çekdi. Diýjek bolan adam häzir birden hökümet ýykylsa, diktatura ýykylsa, näme edýär? Bu Ruwan goly bilen Serdary öz ýalary nälik tanaga getirýär? Option. Menin pikirimçe egerde çalışmalar bolsa, biz çalışmaların öňüne duz gapysyna, çalışmalar bolsa biz bütün dünýäde adalatly halkymyzy görkezek bolsak, biz şolary tutsak edip, eline advokat verip, komissiýa döredip, hemme jenaýat işleri açyp, ýa-ni suwutnamalar goýup, prokuror suwudu açyk suwud edip bütün dünýä görkezip Saddam Hüseyin ýaly biz şonuň üstünde ýa-ni kadiyeti geçirmeli bolýar. Olar 1 ýylda bolýarmy, 2 ýylda bolýarmy jogap bermeli. Halk öňüne 33 ýylda hemme edilen işler boýunça şol Gurbanul Berdimuhammedow 17 ýylda, Serdar Berdimuhammedow 3 ýylda hemme eden bir kanun hereketlerine jogap bermeli. Ogulanan pullary bir kanun ýagdaýda çykarylan kararlara, mysal üçin viza nemeti viza girdimegi bir kanun
pasportları uzazdırılmalı değerleri bir kanun, bir topar bir kanun hareketler ettiler. Mesela için Aşgabat şehrine Türkmen grazdan giyirmek bolanok, çeklendirilen bir kanun karar. Şu zatlar için şolar cevap vermeli. Pul oğurlanma olsa pul oğurluğu için biz komisya düzüp, yani hemme edilen cinayetler ketkitlep, onun eline advokat verip, bütün dünya görkezip, şolori, ol ortalar diyerek, barbiye nalapat gibi alaşıp. Yuridiçki biz şolori suud edip, ondan sonra şol kadiyet neyme karar çıkarsa. Öldürmeli mi, atmalı mı, 20 yaşıl türmede oturmalı mı, neyem etmeli mi ya da boşaltmalı mı? Ol kadiyet karar çıkarıyor. O koşulmalı, adam bolmalı. Ne prezident, ne meclis hiç koşulmalı. Biz şunu ödem açık suud etmeli. Bütün dünya görür yalı, jurnalistler girip görür yalı. Bütün dünyada biz şunun haramlıklarını suud ederiz ve şolar bütün dünyada maskara olup cevap verirler. Doğun kardeşlerinin önüne şolar ömrü ötünçe şunun maskalasında Çüylük Berdi Muhammedov tohumi maskara olup suud etilip nalapat ki biz şunu koyup ömrü ötünçe şolar cevap çekerler. İnşallah. Eden işleri bu Türkmen halkının ginatsıydı. Bunu yalda Dine Demir Kare'de var. O yerde de öz halkı üleyte ya birdat nemedeyte yol boşu öne çıkıp gıynaç bildirip oları yak mehirler sözler aydıp bu haramzadalar olsa gitara çalıp konsert verip öz halkı üleyen olsa konsert köşküne konsert veriyorlar. Şoyalı yankı bir kanun yağdayda devlet dolundurup ganxor olup niyaz földürüp zahvat edip dine şu niyaz földürüp zahvat eden için şular ömürlük türmede oturmalı. Dine şol bir epizod, bir aylık epizodun içindeki eden işleri için bir günne niyaz öldüren için eyyem zahvat plastik diye. Eyyem şular ömürlük 20 yıl türmede oturmalı. Şunun için bunun günahı yok, bunun yankı etbilecek iş yok. Hemme zadın eğer bir köpedağ etrafında bir adam bir kanun karar alsa şolun günahı. Neyemçip korrupsiya karşı görüşen oklar. Neyemçip 17 yılda ne kakası ne oğlu korrupsiya boyunca görüşüp adamları yankı cenayete çeken ok. Şolun iş şol. Ay biz bilemiz ok, biz de ministerler ol bul. Onurulmayan işten git. Boldu. O ağlamak gereken bir idiot değil. Ya da şeyler. Şunun için onun cevap gelsin katılı. Halkın önüne yankı cevap vermeli vaktam geldi. İnni kaçıp bilmeliler. Şu bu yatlıkta konsert barada Kädilikde nasıl Gurban Gulu Berdi Muhammed oğlunun oğlu ve yurtbaşından aydımçığa getirdiler. Bu adam hiç gelip prezident geldi, gel yurtbaşından milyonlar çok ülkeler halkımız şu ağır iqtisadi zamanını kötünü oturka yaravsızlar bir mağara pul tap bilmeyen vaxtları bunlar yurtbaşından aydımçı getirip davarı tutuyorlar. Neyle garayan bu halka karşı apaçık yani mesela filmde de sayamı edenim etçek kanser etçek aydım etçek diyen közünün kıymet değil midir buna da? Yine ortalar bir kovda da etti. Litsemer diye de şu litsemersi. Yani bir pervalık, bir namuslık. Sen halkın ölüp doğuka. 45% halkın daşını gulçulukta ka. Bez dokumentsiz kösünüp yörke senin içinde konsert veriyen doğulunun veriyen yankı nime diyen pullar soğuyan hükümetin pullarına öyle doğulunun veriyen bul cenayet iş. Dine şunun için şunu işten ayırmalı, şunu kakasını oğlunu işten ayırıp yankı cezalandırmalı. Dine şunun için. Teya bir kanun yağdaydı. Men size söz veriyen Gurban Berdi Muhammedov ne sadakalarına ne öğünün doğulunun bir köpük çıkaran o. Şuraya kıskanç adam. Kıskanç bolmadık olsa öz cühtinden çıkarıp $12.500 aylık alya. Öz cühtinden çıkarıp ova varıp garip adamlara paylardı sadakam olsun deyip. Öz kakasının ecetin sadakalarını öz pulunu ederdi. Görgürlü hükümeti işleyen adamlardan pul yığınap on sadakaları geçiyor. Şunu adam bir namus utançsız. Şunun için doğrunun emmeller gerek bolsa hükümet pullarını öz cühtin pulları yağlı ulanır. Ona şunun için biz bundan görülen almalarla şu adamı biz kaçalt yağdayda tutuk etmeli. Gurban Berdi Muhammedov. Doğru ayttınız. Stayda
Men bir material geçdim arada. Şu Gurban Gulu Vidita gelenle 2007 yılda narkotik ayırmak için yürütenli bir halkın gözüne bir giro yağlayın, kahraman yerlerde. Yani halkın önüne giro görmek için narkotik, hamala narkotik birbirinden ayıran yağlar edip Jadan Khramov dağı buna maslahat veriyorlar, narkotik ayırmalı ya. Halkın gözüne görünüyor diye. Saparmatın başı bilen bolsanız ol kraniye kene diýetde dollarlar bize kene saparmat döwründe banklarda zatlar ýöne konvertasiýa ýok. Konvertasiýa bady produktlara zatlara ýöne kurs ýok da ofitsialny bankda. Bular näme etdi? Bizde gelip bankdaky dollarlary 10%'ine halka konvertasiýa hökmünde 350 birden açdy. 90%'den guruluşda iýip başlady. Ve şonlar bilen pullarymyz bu torp başlatdı orada. Hem de kuruluşu edip atmuvaydı, topullarım. Onun naşaram bir narka gulluk dövletti bul, narka deyip olanda polnu panamu çevirdi. Ne emestene dedim yöne şu narkotika ayrım büyüklenleyip sol 2007 yıldan henüz şu ülkenin şu narka gulluk içindeki işleyenler baktım o mersinler işleyen narka diyorlar hem de yani içinde narka diyorlar o mersinler bölüm başlığı atraktivlikler var sektöründe milyoner mırada 3-4 tane cayları var herifinin başka adamın atlarına 3-4 tane maşinleri var. Bunlar Türkmenistan'ın içinde narkotik aylanışığında da elleri var. Yani Türkmenistan'ın narkotik aylanıyamazsa şolum olun sayesinde. Bunlar çok daha bir yol verdi. Gurban Gulu şu narkacıl açılanı veri şolları Ata Garayev deyip Aman Garayev tepkiri vardı Balkan'ın yürüttağlı şol Gullu'nun ministri diye. Şondan soň şol adamyň özü alak zalim adamlar getirdi berýär we şol wagt şolar şuwna çenli näme edip gelýärler ýaş gyzlary gelinleri biriniň boýuna goýjak bolup eger daha bir adam etmedik bolsa şoň üstüne goýup ýa-da edenem bolsa 1 kilo tutulan bolsa 10 kilo ýükler aýalyny gyzyny öňüne getirip şonu ýalaňaçlap 14 ýaşly 15 ýaşly gyzy kahkatyny buna ýalaňaçladyp şo zady Gurban Gulu Berdimuhammedowyň täsiri bilýän sebäbi öldürüp ufak berip şodatlar. Şuwnym şodatlar dowam edip gelýär adam. Şuwnym şodatlar dowam edip gelýär ýurtdaky zalimlikler. Olaram bilýän näme adamlar? Şodat edýän adamlar ýürüýte özü ýalak zalim adam getirýärler. Adama hiç gelip nälisem nefsi ağraman bilýän bir kelek daş ýürekli adamlar getirip goýýarlar. Şu zatlarım bize koyan täsiri bada bilýänmi? Halk gorkup var edip adamlar ýaman gorkup durmur da. Zulüm edip gelýärler-de. Suriýe diýerse Suriýeden beter Türkmenistanyň içi. Prosta kudady bilen bu. Ýaňyna şäher edip başladyk informasiýalar gelip otur. Tawolsunlar Türkmenistanyň informasiýa paýlaşýarlar. Şu zatlara aýdýasyny halk gulugyny nana ýani heli bolýar şu zatlar diýip. Sebäbi daşyny göründü, hiç gelip önemli ýerlerle. Näme aýtjak şu zulümler aslında demokratik ýurt tipini tanıyan Türkmenistan döwletinde bu ýaly zulümlerin bolmagy dogrymy ýa näli näçe ýangyş? Birinjiden hem döwlet bolany, oň içinde adalatlyk bolýar, oň içinde hökümet bolýar, oň içinde bir döwlet guruluşy bolýar, döwlet institutları diýilýär. Her hili organlar, organizmler, her hili gurumlar. Türkmenistanda olaryň ady özleri ýok. Hemme zat ýanky ýolbaşa edilýär. Şu 34 ýylda birinji Niyazow, ikinji Gurbany gelip bundan meter çüýretdi sistemany we şu sistemany dol ýykdy. Guruluşy, döwlet guruluş sistemasyny ýykdy. Şoň üçin bir kançylyklar pikir etmeň, ine bir tany ugalny rozykda ýa-da operativny oddelda ýa-da polisde, MHM'de bir işleyen adam bir kançylyk etse, hökman oň üstünde beýlek ýolbaşçysy bar. Bu kaptalda nadzor var, внутренний kontrol var, bir topar organlar var. Şolar ýanky şol zatlar bolanlar derrew öňüni alar ýaly. Şolar mişanok. Dogry sistemany ýykdy. Men şoň üçin ýen döwlet ýok. Döwlet nämeden barat? Halkdan, toprakdan we döwletde işleyen döwlet guruluş sistemasynyň adamlardan. Bizde döwlet guruluş sistemasy ýok, döwletde işleyen adamlar var. Olaryň paraxorlar, ýallaklar we ganhorlar. Bir-birini öldürüşüyorlar.
Olar öz arasında bir-birini ölüşüyor. Halk bilen halka hasam eden oklar. Näçip? Halkın sesi çık görmedik. Halk öz haklaryny gorak görmedik. Halk öňe çykyp protest et görmedik. Biz şulara ynanyp 1991-nji ýyldan bäri ynanyp gelýär. Bular biziň ynanlygymyzy, sabrlygymyzy ulanyp bize garşy hemme zatlar etdiler. Inni biz öz jogapkärçiligimizi almaly. Birardan jogapkärçilik alyp biz hökümeti kontrol etmeli. Hemme döwletde halk hökümeti kontrol edýär. Biz şu neçeli 34 ýylda hökümeti kontrol edemiz. Şondan zalimler, Gurbanuly ýaly dörýär, Gurbanulyň daşyna adamlar dörýär. Daşyna zalimler dörýär. Olar görýär halk gözüni ýumyp dur, halky urup, depip, öldürüp, zorlap, ýalňaçlap ýöler, halktan ses çykan ok. Ýokardakylaram bas nämetsen pul getir diýär. Şol iki ortada bundan beter ýa halk gynýarlar. Şoň üçin halk Türkmenistanyň içinde ýeketäk organdyr. Konstitusiýany ýörebiljek, adalatlygy ýörebiljek ve prezidentini ve onun elindäki işen adamlar kontrol ediljek. Biz şonu kontrol etmeli. Biz olaryň üstünde, biz olaryň aşagynda däl, ine şonu düşünmeli. Häzirki günde biziň rolumuzy elimizden alyp, biz ýa jogapkärçiligimizi elimizden alyp, haklarymyzy elimizden alyp, bizi iýlat öndürdiler. Şoň üçin şuraya zalymçylyk ýa gaýdyşyň ýaly. Mundan beter zalymçylyk bar. Häzir üstler açylyp başlady. Sen aýyp başladyň, men aýyp başladym, ol aýyp başlady. Üst açylyp gelýär. Üstü açylan bilen zalymçylyk azallanok. Men bir gahrym gelýän zadym. Ýa-ni ine şuraya zalymçylygy açýan, zulümçylygy açýan prezident reaksiýa bermeli, dirrew düzeltmeli, onu basmaly, onu tutmaly, ýa-ni ýygnaklary geçirmeli organlarda. Ýok, gaýtyp beter. Öýdüň beýlüň halky saklaň, jerime salyň, gaýtyp beter halka garşy işleýär. Diýmek şular ýürüýtür goşunlar, halka garşy göreşen goşunlar. Olaryň ady hökümet, Türkmen hökümeti. Biz şunu çykyp köşküne baryp birinji bilen Gurbanuly we Serdar tutsak etmesek beýlekler bilen biz görüşüp bilmez. Birinji bilen şolary tutsak eder, şolary jenaýada çeker, ondan beýlek gulluklarının öz ýerine geler. Yani şol ýaly görüşämesek, şolary saklap bolanok, zalymçylyk, zulümçylyk ýöne köpelerdi gider. Gynansak-da. Sayda çakolyan adam, ine şol sistemadan izil çeken adamlar var da, ne hak yerde türmeye girenler, var edenler, şolara kompensasiya bermeli mi diýen, täzeden subsidiýa edip dörde, şolar näçe türmede oturum bolsa, näle izil çeken bolsa, ýakynlary maşgalaty, ýerde şol adamlar diri bolmadyk bolsa, şolara hökümet, täzeden gurulan hökümet şolara kompensasiya bermeli dörde, murada näle düşünýär? Zatlara birinji bilen olaryň atlary arsalanmaly diýmek. Olaryň hemme işleri täzeden dengelmeli, atlary arsalanmaly. Öňkü bir güne basyryn bolsa, şonu aýyryp, ýa-ni sistemadan, suwutlaryň sistemasyny, hemme ýerden organyň sistemasyny uçotlardan aýyryp şolu arsalanmaly. İkinji, şolar aýtmaly, siz arzuýadyp kompensasiýa alyp bilersiňiz. Olar adalatda suwda ýüzlenip, şo ýerden hökman suratda kompensasiýa almaly. Hökman. Näçip? Olar ömrüniň bir bölegini bir güne ýagdaýda, ýa-ni biriň ýalňyşlygy bilen ýa-da biriň zalymlygy bilen, zulümligi bilen ejir çekdiler. Hökman suratda kimde kim şoňa jogap bermeli we şol adam şo jogapdan ýa-ni kompensasiýa alaýmaly. Hökman suratda. sağ olun. Doğru aýtdyňyz. Başga da näme soram abi? Sen soram näme diýinçäň, men eminler boýunça gurrun berýän, ol täze sistema intek Türkmenistana täze ikinji Türkmenistanda bolmadyk sistema, birinji Türkmenistanda bolan sistema, birinji Türkmenistan ýani 1924-nji ýylda kurulan Türkmenistanda, Sowet Soýuzyna Türkmenske SSR-da şo eminler ýa-ni sistemasy bolan sud присяжных заседателей diýilýär, oşo. Şol sistema bady işleýärdi, sudlar adalatlydy. Hawa biz umuman kolonial ýagdaýda bolan bolsam adalatlyk bady. Sudlarda o ýerde, bu ýerde adalatlyk bady. Häzir Türkmenistan, ikinji Türkmenistan emele geldi. Ýagny ikinji konstitusiýa kabul edildi 92-de. Ine şol ikinji diktator Türkmenistanyna adalatlyk ýok. Gorap bolanok. Köçede, ýagny edarada, meýdanyna, potrotçylykda, daýhançylykda, ýagny gurumlarda,
suutlarda adalatda gorap belnok sebäbi adalatty saklayan organ kadiyetler işlenok. Korrupsiya battylar olam. Ine şu eminler sisteması, yani tötenleyin her tuğda 6 saylanan adam olur adalatty gorap biler. Olun yankı hükman kanun bilmeye gereği yok. O yerde ekspertler durur, ekspertler düşündürür, kadiyetin yol başısı düşündürür. Olur dine şu yerde şu netice adalatlı, men şuna sesim veriyen şu adalatlı yankı çözgüt bolmalı, şuraya bolmalı deyip, öğüt fikrini alıp, ses verip şu yerde adamlara ya cezalandırırlar ya da cezadan ayırırlar. Qara adalatlı olur. Ne şu sistema biz geçmeli, bütün dünyada var, ötün devletlerde var. Bizim şonu geçmeli sebebi. Şu eminlerim sen men yani töteyenleyin sistema salınıya bir yani yürütü algoritm boyunca sistema salınıya da töteyenleyin adamlar saylanıya. Şu saylanan adamın kategoriyalarını seyrediyorlar. Yani türmede oturmadık. Psikotropni, narkotik ulunmayan, edep taydan normalni, yani kriterleri var, şu kriterlerini şol adam eğer gelyen bolsa, ol hükman saylanır, yani onu kompüter saylaya, şol adam hükman suratda öz grazdan borcunu yerine getirir, halkın adından adalatlı çözgütler alayalı, suutlara katnaşar ve şunun için aylığam alar. On aylığam kesitlenýär. Şurayal sistema Türkmenistan'a girilmeli, nesip bolsa. Ulu çalışmalar karışıp dur. Men bir daha da aytjak bolýan, eger söz berseňiz, inanın her Türkmen, her bir adam içinde daşary ýurtda diňe bir daha pikir edýär. Men hiç zat çözülemok. Bolýaly şul bir biderek zatdyr. Men hiç zat çözülemok. Men sesimden hiç zat gelenok. Автократия diýilýär mi radara şoňa? Автократия diýilýär ýa-ni. Bu mankurtluk diýil ya, ýa-ni jogapkarsızlyk, mankurtluk diýil ya. Ine seredin. Biz edil özümüz doğru tutup hemmemiz azybylaşyp 10 şunu alman Türkmenistan düzet bilýär. Döşüňi açyk gezersiň. Daşörde gitjekmi viza gerek gel gönü gidýän. Başartak vizalar aýyrmaly. Başartak Ýewropa bilen Amerika yani o obligasyonlu vizeler, kompüterde, internette alýanda gidýän 6 aylyk. Şonu eder. Biz köp zatlary yeňilleşdirir. Türkmen halkyna yaşamak, gezmek, yürümek, hareket etmek ansat bolýar. Şu zatlar bir erteki zat diýen, men aýdýan 10-15 gün hemme zat taşlap, üýçdük, alýas şular, şular gylyň üstünde dur. Ne kakatynyň rolu var, ne oğlunyň rolu var. Bular hiç kim. Ananyň. Halkın gücü dünyada iň uly güçdür. Biz üýşüp şunu 10-15 günde düýetip bilýäs. Hemme türmedäki oturanlar boşadyp bilýäs. Daşarda dokumentçylar bir günde pasportlaryny berdirip bilýäs. Daşna gitjek, içine girecek. Näme etsen gel, granisadan geçende sana hoş geldin, saman bak gel, garaşýar diýip aýdarlar. Şu zatlar erteki del bir de bağlı. Gelin müşelim, onun meşhurunu edelim şunu. Bak, bir 15 günde lidiňiz bolýan. Gruziýanyň bir öňkü prezidenti Mikhail Saakashvili ýalyma düşdi. Korrupsiýany nädip düýpden ýok edenini. Ýalyma düşýän adam korrupsiýany Gruziýadan düýpden aýyrdy. Elbet reformalar etdi. Ýaş prezident ipade ütkötdi diýip bolýan da. Indi şu wagt Gruziýada korrupsiýa bize bağlı hem zat bizim elimizde. Men bir zat düşündürjek koyan halkımıza pikir etmeň, men hiç zat çözemok, sen hiç zat çözemok, bizim başaracak hokumuz yok. İndik geljegim şu reali özüňiz anlamaň. İndik geljek bir real bolmaz. Eger biz şu diktator aýrýan bolsak, indik geljek şoň başlasa ona aýrarys. İndik geljek halktan saýlanan. Bizim tek ömrümizde halk bilen halk olup saylak görem doğa prezidenti. O näçe öňkämeň desin. Öňkün saylam doğa. Eger biz saylasak, bizim öňümizde o aýlanyp, köçe aýlanyp bize wada berse, bizim saylasak etmese, ýene köşküň baryp aýrarsa, gerek bolsa türmäge batar. Ine Ýewropada herden Sarkozy türmede, Macron her türmäge diýär. Prezidentler näçe basylmasyn eger kanun bolýan bolsa basylýar, gidýär. Näçe Türkmenistan'a näme prezident bolsaň
prezident vezife bolsaň sen neprikosnovenmi? Ýok, prikosnoven. Kanun bolsaň sen kim bolay? Gitmeli, bolly. Bul bolsa biz soraw berýär. 4 ýyldan bäri ýa korrupsiýany düşündirýär. Birlenip otyr. San teknologiyasy boýunça ýygnak geçirýär, ýa şkolnik ýaly. Otyr ekranyň öňüne. Ödem bakgaýda, özüni aýratyn zapis etgaýda, ondan ekranyny emedip zat edip, bize montaj edip kino görýärler. Bizi idiot görýärler da. Şoň üçin şu zatlara bu halk şunu ýanky ruhsat berýär. Biz halk bolup şunu ruhsat berýär. Birinji gün şunu ýok edip bilýärdik. Häzirim sizi çagyrýan. 10 meşhur gaýrat edeliň. Üýşeliň, aýrýat şunu. Hiç problema ýok şunu aýyrmak. Bu golýan ne daşöwürtde adamlar var, ne döwletler var, ne içinde adamlar var. Ananyň hemme ýalaklar birinji bilen töwüp başlarlar şunu. Gelin aýralyň, bolly. Ödem kanun esasında kanun bozman aýralyň. Bütün dünya bizden görürler. Awa. Demokratik şekilde bir miting edip halk çıkmalı. Biz hiç ekstremist kadar çağırışan yok. Bizim yolumuz demokrasiya yolu. Hakikaten Türkmenistan öyle demokratik bir devlet diyer. Yani demokrasiyanın İslam yok yurtta. Özün gurultuyorsunuz. Diktatura, represiya, amala 37. 36. yıllarda hıyalak Stalin el adımları Forosu, Kuvasu, ne vakti ya da şuraya alalım şu vaktin. Adamlar ne? Stalin vakti inim näme bolsa da adalatlyk bary. Sen bir zat bolsa sen atu edýärdir ýön adalatlygy, ýani gorýardyr. Häzir hiç sat ýok. Döwlet ýok diýene, edenetdilik. Näçip edenetdilik sebäbi ne Serdar Berdimuhammedow, ne Gurbanly Berdimuhammedow döwlet dolandyrýarlar. Dolandyrış ýok, döwlet dolandyrşy ýok. Ýygnaklar aram bizi kino ökürmek üçin geçýär. Olam boş ýygnaklar. Olar näme diýärdi? Ýani bir-birini anekdot aýýarlarmy? Ya bir-birine ertek aýýarlarmy? Näme diýärler? Biz eşitdik görem doga. Hiç eşit gördüňmi Serdar Berdimuhammedow ýygnak geçirişini? Ýok. Hi birinden soraw berip, jogap alyp, şoňa kommentariýa berip, ýani şonu düzeltip, näme işemerligini görkezden ýani gylyk häsiýetlerini gördüňmi sen nemede? Ýok. Men Murad aga, men Serdar Berdimuhammedow näme ýygnak geçirýän, näme aýdyp bilýän. Görýäňiz, çylygy onu ýaýylyň şeýdi koýup, elini goýýar. Ministrlerine oturýarlar. Soň ministrler birden soň telepromotoruna goýýarlar. Hamala kabut öýde gurulýan ýaly oktaýar şotaýdyn. Şeýdin ýygyna gelýär. Näme aýtjanyny bilen. Görýän Murad aga, näle? Yo, onsoň näçip Türkmenistan düzelsin. Näçip bizim durmuşymyz gowy bolsun. Näçip biz bagty ýaşar. Näçip bizim geleceğimiz bagty ýaşar. Näçip bir kanunçylyklar bolmasyn. Aydın maňa bir tane argument berin. Egerde ýolbaşy, prezident ýygnaklar geçirip bilmeýän bolsa, ol kompetentnisa men gurrunam edemok. Hünärmentlik boýunça men gurrun edemok, ol bilen ok. Hiç bir o hojalagyna ýa bir hojalyk işlerine işlek gören adam däl. Firma çyk görmedi, производство edip görmedi, zavod fabrik gurup görmedi, bir edaran dolandyrıp görmedi, kredit alıp kösenip adamla aýlyk berip görmedi. Demokrati ne bir alıp gidýär. Bir düzgünçiligi, bir hepbetçiligi, talamançylygy, ine sebäbi özü şol başga zat bilen okda. Biz onsoň näil öseli. Ine men bir zada gen görýän türkmenler hemmeti daşyna gidip işläp derre öýlerine getirip pullary jaý gurup, ýani mülkleri gurup arkyn ýaşajak bolýarlar. O sen mülklerini sen diktator döwletde ursaň senki däl ol. Olunky isten wagt gelip ýyk gider, alar, seni podstaw eder, özüň satyp türmeden boşajak bolup pulunu berersiň. Gyýdyň zorlarlar, maşgalaňa azar bererler. Bitnamarsın, sen türmede özüňe jaý salýan. Sen türmede özüňe maşina alýan. Birinji bilen döwletiňi düzelt. Onsoň investisiýa. Iň esasy investisiýa döwleti düzelip ýaşamak şertini goýmak investisiýa. Oňa pul gerek gel. Oňa üýüşüp köşküňe baryp, şo ýerde professor gerek, medisina gerek. Biz prezidenta soraw berýär. Gelletine jogap bersin. Näçip korrupsiýa, näçip 33 ýylda konvertasiýa ýok.
biz döwlet bolýan bolsak, hani ýanky bizim ýeňişlerimiz, hani Türkmenistanyň ötüşi, biz öz milli manadymyzy konvertasiýa etdilemizok. Manadyň hiç hümmeti ýok ha. Diňe Türkmenistanyň içine manada aýlanýar. İtkenlik döwlet alyp göräý. Olaň pullar daşary aýlanýar. Mysal üçin Afganistany al. 40 ýyldan gowrak uruş boldy. Şolaň puly Eran aýlanýar. Bizim pulumuz hiç ýerde Eran'da da aýlanok. Hiç kime geregi ýok. Sebebi bizim ne pulumuzun hümmeti var, ne halkymyzyň hümmeti var. Beýleki dünýälara görä. Şoň üçin biz şu zatlar galdyrmaly. Birinji bilen biz Gurbanlyk terdadydan başlamaly, özümizden başlamaly. Biz özümüze aýtmaly, bir gezek ýaşaýat, plan ömür geçdi. Ben bir topar adamlar bilen gürleşýän 10-15 ýyldan beri daşyrtda çağlaryny telewizorda öýlendirýärler. Gürkünç däme ol. Telewizorda seyredýär, ýagny ekranda seyredýär. O ýerde de Türkmenistanda toý geçýär. Öz ýanky ene ata borjuny telewizordan geçirýär. Oğlu mutluyan değil. Maskaraçılık mı? Biz gulçulukta, biz çıkmalı şundan. Gelin doğru olup şu 10-15 günde düzedelim. Düzedip bolyan zadi. Bir günde düzedip bolyan, bir günde. Gelin 10-15 gün podgotovka edelim, bir günde de düzedelim. Bolli. Döşün alıp gezersin. Türkmenistan'ın grajdan bolson, bulç bol, Levağın çaycığından bol, yani Balkan'dan bol, Daşoğlu'dan bol, tapavut yok, döşün açık gezersin. Hükümet izinden olar. Sana hizmet edecek ol. Etmete de ya basarlar ya da işten gider. Gelin edelim şunu. Gelin biz hükümeti kontrol etmeli adamlar bir gedek ömrümüzde hükümeti kontrol edelim. Cevap verdin, neyem çip sulatları yok. Neyem çip daşına çık bilem yok. Neyem çip pasportlar uzadan yok. Neyem çip iş yok. Neyem çip konvertasiya yok. Neyem çip bizim elimizdeki pul bilen biz yaşap bilem yok. Neyem çip aylayan aylıklarımız bize yeten yok. Neyem çip başka devletlerde aylayan aylıkları maşgala eklemek için yettiye bize yeten yok. Sebebi biz az alyat. Yani statistika neye doğru gidiyor? Bir daha düzeltmeli, düzeltsin. Ona prezident değil ya. Ilgasını düzeltsin. Neyem çip eden o? Neyem çip kaçıp diyor. Neyem çip kaçıp cevap verip görün. Neyem çip kakası, öyle bir gezek ömrüne halkına cevap verip görün o. Açık linyada. Halkla gürleş görün o bulur. Neyem çip Putin'le gürleşerler gidip gulu olyalar. Yöne halk şunu saylanlayıp bütün dünyada car ediyorlar. Men halk sayla deyip. Halkına bir gezek cevap ya vaada verip görün o. Kasama ettiler bir gezek. O kasamından bir sözünü yani cevapkârçılıklı yerine yetirebilen oklar. Yalancılar. Ene. Murad ağa, Alişer bilen Abdullah ağam ýagdaýyny bir aýtdyňyz. Siz şolugurda näme işler edýäňiz? Gürleşdinde şol Alişeriň aýaly bilen, siz bilen habarlaşypdyr diýdi sizden bir materýal çek bolýan bir şowarly bir aýtdyňyz. Alişer bilen Abdullah'ın ýagdaýy ine şu gün men gürleşdim. Öz maşgalasy bilen, Gulala bilen. Olaň ýagdaýy 27-sine men ýalňyşmasam datasy mümkin ýalňyşýandyr. Karar çykarylypdyr, şolar deport etmeli. Onam adwokaty ine 4-ünem 7-sine beripdir. Şol siyasi iş. Siyasi iş bolan soň adwokaty informasiýa beren oklar, gizliýärler, ýanky wagt çekýärler, her hili bürokratik prosedura sokýarlar, şolary iýerjek bolup. Biz ine demokratiya opozisiýanyň adından hatlar yazdık. Amerika, Amnesty International, Human Rights Watch, bir topor Ýewropada ýürüten gurumlar var. Men şunu akşamam Strasbourgda Stop Deportasiya diýip bir gurum var. Şoň guruldan dokumentlary soňky netije alynan soňam şolar durup bilýär. Biz hatlar uradyp, biz mass mediada hökman suratda aýatlaryny tutup biz görüşmeli. Men netip bolsa, Türk hökümeti bilen habarlaşak bolýan, duguşak bolýan we şolar bilen şu meselelerini orta goýjak bolýan. Şol aktivistleriň eden ekstremist hereketler ýok. Olar elinize yara galyp, dawat hökümeti ýykyl diýen ok. Olar adamlary bikanço çağıran ok. Olar diňe kanunço çağırýarlar, olar diňe kanuny gorap çykyş etdiler. Şoň üçin şolara garşy kanun ýanky haklary bozýan organlar
MHM, polis ve Serdar Berdimuhamedov ekstremistler şular. Şular hakları bozup, kanunları bozup, şul aktivistlere karşı görüşüp, şulara töhmet atıp görüşýärler. Şu zatlar men düşünjek bolýan hemmelere ve Alişer ve Abdullah boýunça men hemmeňe haýyş edýän, hiç kim dymp durmaly, biz kömek etmeli sebäbi egerde biz imtim otursak bir-birden hemmetini alıp giderler. Men her wagtym aýdýandyr. Soňlaşy görüşmeli. Biz gidermejek bors. Sebäbi bu ýam syýasy iş boldy. Ýöneköy departmatyny işden. Bütün dünýäde habarlar var. Human Rights Watch'un çıkan kararı ama şonu iýermelerli. Häzir Türk hökümetiniň öňünde iki ýol var. Ya da halkara konvensiýalara, halkara şertnamalara boyun alıp, hormat koyup etmek ve gelecekte Ýewropa Birleşigine gittiler. Ya da şolar bolup diktator klubu bilen hereket etmek. Yani Gurban Berdimuhamedowyň hyzmatyna bolup Türkiýanyň awranyny bütün dünýäde ýykmak. Ne şol iki ýol var. Haýsy ýol saýlawalar Türk hökümeti bilemek ýöne biz kanun esasyna bir topor kararlaryň esasyna bir topor yani konvensiýalaryň esasyna hereket etmeli. Bizim başga ýolumuz ýok. Bulun kanun ýol. Belki var aşıl Alişer bilen Abdullah'ın eğerde Allah'a uğraşıp Türkmenistan'a kidayetleri belki ol halkın ayağı almalı da sebep bolsalar yani. Alişer bilen Abdullah şu vaqt için hiç açan adamlara ayağı alın, rad edin deyip gürlemediler. Onlar Türkiye'de bolan üçün ve madama sizlerin haýyşdyňyz boýunça sizin arkaňyzda durup videolar çekýärler. Sizin diliniz ve sizin sesiniz boldular. Şuň hiç ýene şolar ýatdan çykarmaly. Birinji bilen doga dile etmeli. İkinjisi elimizden gelen bar zat etmeli. Erde watandaşlar Alişer bilen Abdullah Türkmenistana gitdiler. Farhada näme eden bolsalar, şolara da şolar ýalaklar çekdirler. Men size aýdaýyn. Farhada da iň erbet bir şekilde erkekliğin namusyna diýici zatlar etdiler. Yani o zatlar aýtmandy utanýan men dogry aýtsam. Ne hakiki zalimler, ne hakiki diktatorlar, manyaklar, aklınıza gelmeyecek hemme erbetçilik etdiler şol olana. Hiç kimin şolar ýalak apustasy etmän hakkı ýokdur watandaşlar. Kanun diýilen zat hemme kimin deňlik görmeli. Kanun bir adamyň erde döwlet tarapyndan sübüt edilse, şol adamy kanun esasyna çäre görünmeli we hiç kime fizik güç bolanma hiç kime hakkı ýokdur. Ana seredin Russiýada iki tane başga ýurdun watandaşlaryna öldürdüler, daretler bolýan iki ýurdun arasynda diplomatik atnaşyk boldy. Olar ona ýe çykdylar. Bizim watandaşlarymyz ýurtdaşyna başga ýurtlarda näle kynçylyklardan geçdiler, näle adalatsızlyklar bilen gawatlaşdylar. Bizim hökümetimiz hiç açan bilen arkamda durmady. Bir safarym suçy ýokdur. Bilýärmi şu suçy mada bamy bir ýurtdaşyna bir türkmenliň başyna bir zat gelinle inçikala şolar arasynda durup şolar üçin bir hereket eden ýere advokat tutup berdar edip aýtan bizim pasolistamyz yurttaşynaky iýleşmede böskünçükler, kynçylyklar döredýärler, kötüýärler, öz iýleşmede gorkudýarlar. Ýa-da ýurt okuyan taliplerin ýanyna baryp şolary gorku atma saklap bilýärmi? Hatda ýürüýse öz kazollary bar bilýärmi? Informasiýa sekretärler biri özge pikirli, özge düşünjeli adam bolsa, şol bir Türkmenistana baranyna ýerine gaýdanda kanýetde goýulan oklary ýurtdan hamaly şol adam fikri başga bir pikirde hökümet bar, närdäçiligi bolsa, zat bolsa. Näme üçin bizim hökümetimiz iňmende şol başary ýurtdaky ýaşaýan adamlara garşy giden güýçle sarp edýärler. Ýagny başary ýurtda ýaşaýan adamlaryň göz açylan adamlaryň birazjyk öz düşünjesi, öz pikirini beýan edip bilen adamlara garşy şol hereketler edýärler. Näme üçin şol atlar edilýär marada? Sebäbi Türkmenistan hökümeti yok. Türkmenistan hökümeti bir adam için saylanan hökümet. Olar diňe Gurban Berdimuhamedowa kulluk edýärler. Hatta Türkmenistan prezidentam ol bir kartinka. Ol onu ýene de Gurban Berdimuhamedow dolandyrýar. Ünferin bolsaňyz Gurban Berdimuhamedow gidip prezidentden derek şertnamalar gol çekýär. Baryp ýanky duguşlar geçýär da şu ýurtda. Ol hemme öňküýäli hemme işler alyp barýar. Häzir Serdar Berdimuhamedowy mümkin Gurban Berdimuhamedow aýryp öz gyýyndan goýar. Bellisi ýok. Günne planlary üýtgäp dur, günne nime edip dur, oglam eýýäm ýadady, çek bilmeýänini aýtdy.
Ine häzirki hökümet diňe bir zatdan orkýar. Gurbanyl Berdimuhammedow we onuň tohumuna azar ýetämesin diýip, şulara biri şiket ýetirämesin diýip, ýa-da halk galyp şulara bir zat edämesin diýip, halka garşy işleýärler. Bular halk üçin ýa halka hyzmat edeýin diýip, ýa ine şu halk bizi saýlady, ýetiki şu halkyň jogap bermeli diýip pikir eden oklar. Şoň üçin ine meniň habaryma Rossiýada bir topar adam pasosta ýüllenýär diýe, ilçhana ýüllenýär kömek diýip, gaýtyp organlar, Rossiýanyň organlary ilçhana ýüllense, gaýtyp bulara diýär, "Akydyň batyň deport ediň. Näme taklaýan? Kanun bozan bolsa iýeriň zat" diýip, ýa-ni şol kanun bozanlygyny subut etmek, barıp bağırlamak, şo çynmy ýalanmy o zatlary ünsemeren oklar. Göni akydyň, göni basyň. Men diýjek bolýan adam biz şoluň düşmanlary. Biz şonu düşünmeli. Biz halk bolup hökümetde işleyen adamın düşmanı olduk. Biz hiç şart etmedik düşman bolur ýaly. Biz ýöne dymyň oturduk. Şolum bizi düşman etdi hökümete. Egerde şu hökümet prezident saylanan bolsa halktan, şu hökümet bize hyzmat ederdi. Biz dymyň otyr, gizlenip otyr, şondan hiç şart ýok. Bizim esas maksadymız häzir hökümeti kontrol almak. Şul polis, MHM, minister, hocalyk ministri, ýa-ni polis ministri, MHM ministri tapawut ýok. Biz şolary kontrol almany dogul hakkymyz bar. Konstitusiýanyň 3-nji maddasy bize şonu rol berýär. Türkmenistanyň iň ýokarky organ milli lideram däl, prezidentam däl, halkdyr. Iň ýokarky organ. Şondan ýokary hiç şart ýok. Şu milli lideram, prezidentam hemmesem ministrlerim şoň aşagynda. Biz halk bolup öz rolumuzy alamzok. Ine şol esasy problema. Şoň üçin şuraya zulümler bolýar. Şoň üçin bize garşy görüşýärler. Niday bok bir kelletini galdyrar diýip görüşýärler bize garşy. Onanyň demokratik opozisiýa hemme zady edilen ok. Biz hökümetden. Bizde ne pul var, ne resurs var, ne biziň elimizde ýa-ni kanunlar, haklar var. Biz ýöne grajdanyň hökmüne hereket edýär. Toplum grajdanyň hökmüne hereket edýär. Elimizden geleni dogul edýär. Şoň üçin her kim öz ýerine bir ýaly hereket etmeli. Her kim öz ýerine şul Türkmenistan gurbanyňky biziňki diýip hereket etmeli. Türkmenistany basyp alan gurbanyny türmäge gitmeli. Başga ýol ýok. Şunu düzeltjek bolsak. Ine şu ýaly gynan tamam. Gurbanyny Berdimuhammedow aýtjak bir maslahatyňyz barmy? Serdar Berdimuhammedow gurbanyna. Hawa. Men indi maslahat berýäli, şonuň maslahatçysy ýöne halkyň adyndan istegi aýdyp bilerim. Gurbanyny Berdimuhammedow, siz gaty çart ýagdaýda bar eden betbahtçylykly, bikanunçylykly hereketleriň üçin siz gaty çart ýagdaýda Türkmenistanyň gaçyp gitmeli. Diýri aljak bolsaňyz. Serdar Berdimuhammedow, siz gaty çart ýagdaýda prezident bolup hemme Türkmenistanyň grajdanynyň pasportlaryny berdirä ýaly etmeli. Siz gaty çalt ýagdaýda Türkmenistana hemme demokratik opozisiýasyny we beýleki opozisiýonерlary, hemme grajdanlaryny salyp içinde partiler çyamy, nämeler çyamy açdyn we şolara olum halkyň bir bölegi mümkinçilik bermeli. Şonuň setleri çykarýaly. Şu ýaly biz bir halk bolup Türkmenistany östürmeli. Egerde siz öz adyňyzy taryhda galdyrjak bolsaňyz, diktator, çüýük tohumyň esasy wekilleri Gurbanyl we Serdar Berdimuhammedow ýaly şu ýaly ýyl galdyrjak gel bolsaňyz, hakyky bir türkmen halkyna kömek edýän bir ýol bolýar, ýyl galdyrjak bolsaňyz, onda siz reformalar geçmeli. Reformanyň birinjisi siz bütün halka eýçilik çykmaly. Bütün halka kömek etmeli. Siz Türkmenistana hemmelere gelmäne ýol bermeli. Opozisiýonер bolsun, beýleki bolsun, biz Türkmenistanyň düşmanlarydyr. Biz Türkmenistanyň ösmegine uly goşant goşak adamlardyr. Şoň üçin siz bir ýalyklary ulanyp Türkmenistany östürip bilersiňiz. Siz öz dünýä garaşyňyzy çalşmaly. Sizin öňüňizde bizi düşman edýän ýa bizi monster edýän adamlary derhäw tutup türmäge basmaly. Sizin daş töwereňiz korrupsiýonерler, ýallaklar we paraxorlar. Şolordan diýilmeseňiz, hiç wagt hiç reform etbilmeseňiz. Ene men size
adam ýaly Türkmenistan grazdan ýaly ýöneköy maslahatlar berýär. Egerde şul ýolda gitjek bolsaňyz, demokratik opozisiýa her wagtama agzybirlikli Türkmenistany östürýär we Türkmenistany demokratik ýoluna, dogry ýola goýup hemmämiz birleşip agzybyr giderýär. Ene biz taýýardyk. Ayçan konuşun hanım ben. Aytjak bolýanda adam Türkmenistan çalışmalara taýýar. Nesip bolsa bir ýerde ýalgyn ýa-da bir ýerde ot galaýsa, Gurbany Serdar Berdimuhammedow köçelerde öldürürler. Halk köçede öldürür. Şoňa ýetirmejek bolmaly, gan dökmejek bolmaly. Türkmenistan grazdan uruşuna girmeliler. Şoň üçin demokratik opozisiýa halkymyza düşündürüp kanun esatyna parahatly çalışmalar etjek bolýar. Ve sizin hemmeňiz şoňa çagyrýar. Sağ olun Murad ağa. Goşulan üçün minnettar. Size can sağlık işinize de Allah kuvvet versin. Biz sizin yanınızda mıdama bile hareket edelim inşallah şu diktatör rejiminin Allah Teala soňa çıkmaga bize niyetler etsin, bize göz etsin. İnşallah geleceğimiz için, çağlamızın geleceği için her birimiz şu yolla koşmağa tayyar olmalı. Şu yolla ecel çeken doğumlarımızdan yağdan çıkarmalı. Bize gollu olayan doğumlarımızdan Allah razı olsun, minnettarlık etmek isteyen hak yoluna doğumlarımıza da Allah kınıl etsin. Her birine canı sağ, başı dik olsun. Sağ olun Murad ağa. İnşallah yine efirler eder bile. Bor. Soňky sözüm aýdyn, ine sana da talip, sana Nuri, beýlek aktivistler köp sağ olun. Şu ýaly Gokman hereket edýäniňize, arasda parahatly, adalatly öz efirlerini zap barýanyňyza, beýlek işlerim edýäniňize köp taňa kazyn. Siz ýekedäl, biz emma halkymyz emma biz ýöne häzir aramyzda bir kiçik ılalyşyk tap bilemzok. Onu tapaýsak biz bir günde şular çözýär. Men ine türkmen halkyna ýüzlenjek bolýan ynanyň bir günde düzet bolýar. Bir sagatyň içinde. Gelin hemme zatlary gyra goýup şu zada ýapşalyn halk bolup. Bize köp adam gerek, 1% gerek. Biz şunu alýas. Bir günde düzedýär. Bir günde şu daşyny türkmen bolsa hemmesi içine ýerde bayram eder. Bulam bir erteki däl, boljak iş. Türkmenistanyň içinde bir topar adam kösentpýär. Namyz edip akşam öýüne gelip çağlaryna nahar çörek berip bilmän, öz maşgalatyna kömek edilmän, gynanyp getipýären adamlar köpdir. Gelin galalyn, gelin edelin. Kim ağrını alacak bolsa, kim kötünün bolsa, kim gelecekte prezident boljak bolsa, meclis boljak bolsa, häzir wagt geldi. Gelin edelin şunu. Şoň üçin men hemmeňize sağ bolsun aýdýan, şu ýaly efirlere gelip bize maslahat berýäniňize, bize biziň ýanyňyza, bize kritik tarapdan öz pikirlerinizi aýdýanyňyza köp sağ bolun. Talip gelinçe men gürlemeli bolýan. Nesip bolsa biz hökman çözeriz. Şu meseleni yeňiş kazanır. Türkmenistan azat bor. Wagty geldi. Ünseren bolsaňyz häzir öňkrasiýaň daşyny gurşap alan 15 tane respublika azatlyğa çykyp başlady. Ýuwaş-ýuwaşdan günüň ýanky geçmegi bilen her bir döwlet öz ýoluna gidip dur. Azatlyk ýoluna, öz başlyk ýoluna, garşylyk ýoluna. Türkmenistan intek bir günem ýorak görünür. Garşylyk, öz başlyk, azatlyk ýoluna. Gelin şonu ýürüdelim. Gelin türkmen bolalım. Gelin ýürüdelim. Sen buluç bol, daş bol, özbek bol. Sen çäjewli ýanky kiçik tire bol. Tapagy ýok. Biz hemmämiz türkmen, biziň Türkmenistanyň dogullyk toprağymyz, göwümiň ganakdy Türkmenistanyna. Biz hemmämiz Türkmenistanly. Biziň hemmämiz şol bir adam. Bize Türkmenistanyna dogulup ýaşan her bir adamyň ýanky adamy gerek. Şol adamlar Türkmenistan gelecekde kaldırmalı. Şol adamlar şunku gününe azatlyk almaly. Şoň üçin gelin edelin şunu. Gaçyp ýörmäliň ikbalymyzdan. Biziň günümüze, biziň bagtymyza, biziň ýanky wagtymyza, biziň ömrümüze geldi şol mesele. Gelin şunu çözelim. Sağ olun Talip, inim sağ olun köp şu ýaly efirler edýäniňizde. Indi efirler çeldi, görüşürüz. İnşallah sağ olun. Köp sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Vatandaşlar näle gowurdyňyzmy efiri, gowulyp durmy. İnşallah Murad ağa bilen paşaşy şey dip bara, köplü efirler ederiz. Näle Murad ağa, näle görýäňiz? Prosta sizin pikiriňiz aýtjak. Intelligentni gowurlaya dordam adam bilen gowy düşündirýär, ýumşak adam. Dordam vatandaşlar. Bu meniň öz şahsy pikirim. Sizinki bilen belki razylaşman bilersiňiz, her kimin öz pikiri bar. Ýöne men şeýle görýän. Oba sag bolun. Dogry dogry diýmeli. Her kimin öz pikirine, düşünjesine hormatym bar. Sag bolun. İnşallah her ýerimiz şeýdi pereket etsek, agzy berjek bolup Allahyň izni bilen gowy bolar inşallah. Oba dogry aýtdyr. Конечно, şeýdi bara halk bilen gürleşmeli, çykmaly, aýtmaly, öz pikirini aýtmaly, näle ütkeşmeler bolmaly Türkmenistan ýurdumyzda. Şeýdip ideýany aýtmaly düşünýärmi? Öňe çykarmaly, ideýa, plan bolmaly. Конечно, planymyzdan bar ekonomiski beýleki reformalar boýunça ýöne bu zatlar aýdylan sebäbi bu zatlar aýdylsa ertir başga bir alyp bolanjak bolar, garaçak bolar. Bilemok Nuraga, men dar etmedim. Habarlaşmadym Nuraga bilen. Talip, selamun aleyküm. Wa aleykum esselam. Almadın ayağın var ha, Murad ağa bir soru var. Murad ağa bilen men özüm gürleşjekdim, şoň üçin hiç kime almadym. Näme soraň var bolsa maňa aýdyp bilersiň, men soňky iki sapar efire gelende sorarmyn. Bolýarmy? Ýöne şeýle diýär rejimi ýykylmaly, näde dogrymy? Hawa. Toplanyň diýär, halk diýär, meselem halkyň şeýle bir ýüreginde gorkusy bar da, olar toplansa, olar ýygnaýar. Ine siz şoňa bir garantiýa etmeliler, bilýäňizmi, özüňizmi barýaňyzmy ilki efir etýäňizmi, miting etýäňizmi? O zatlar gorkazmaly bolýar. Sere dostum. Bu zatlar hökman aýdyljakdyr, ediljekdir. Prosta şuň aýdylan nokta şu zatlar. Wagty golaylaşanda bir aýyňdan, bir hepdeňden bu zatlar hökman aýdylar. Yani hemme zady gülünden aýtmalylar. Sebäbi sen düşünýäňmi bärde biz 10 adam, 30 adam bolsak aňyrda onlar çömüňläp adamlar otýar. Düşünýäňmi bir adamdan 10 adamın kellesi gowy işlere doğrudan bir adam pikirçi başka 10 adamınki başka. Öyle de sistemada da yok. Halk imanla şondan çekinýär da düşünýärmi? Imanla toplansak biz ýygnaýar. Yok. Siz şoňa garantiýa etmeli bolýaňyz da. Ondan sonra halk mesele däl. Bir sagatda da toplanýar taýyp. Garantiýa bolsa. Halk elbetde jemlener inşallah wadam eder. Biz şu wagt şoňa görä hereket edip otyrdyk. Bilen boş oturamdyk. Menem şu efiri näme işim yok mu oturup işimden daşary şey edip efir edeň. Her kim çek uje ýady ýurtdyň içinden men gürleşen adamlar bilen pastaýan maňa jaň gele aýdýarlar. Owalarda, kızat, owada adamlar zatlar bizde çykjak diýe köp adam bar çykjaklar. Prosta biz belli bir wagty garaşyp otyrdyk. O wagtym iň ýakyn wagty boljakdyr. Men öň aýtdym şu ýyl halk 100% aýaga alýar inşallah ulusda towa. Şonuň üçin biz elimizden geleni edip otyrdyk. Vallahi tarif. Bolýar? Sağlygyňyz. Bar. Bolýar sağ ol. Tamam, anlatyrum. Sağ ol. Senem sağman. İnşallah hökman hemmemiz cemleşmeli. Gelin vatandaşlar, men size yeni aýdýan, şu efiri gelinde näme problemaňyz bar bolsa, şonu aýdyň. Eğerde hökümete eşitdiresiňiz gelýän bolsa, eğerde problemaňyz aýtyryp bilmeýän bolsaňyz gelin çykyň da gürleýän. Şu efirde kän adam derdine derman tapdy. Allahyň izni bilen bizim şoňa sebäp boldyk. Gelin gürleýän. Hiç taýdan çekinmeýän, gorkmaň, hiç kime basan oklar, öldüren oklar. Bassalar öldürseler, öňkü adamlary tutup basyp öldürerdiler. Şonuň üçin hiç taýdan gorkmaň. Näbeden gorkýaňyz? Uje tak sizin öljek günüňizem ýazyldy. Näçe ýaşajaňyzam ýazyldy. Näçe pul gazanjaňyz ýazyldy. Şonu da gorkup oturýaňyz. Gorkmaň, Allah Taalaňyň näme ýazan bolsa, şo bolar, başga iş tat bolmaz. Перья подняты и слитки высохли diye düşünýärmi? Уже boldy sizin ykbalyňyz çözülen, ýani näçe ýyl ýaşaş. Şonuň üçin gorkmaň iş tatdan.
Men Brooklyn'de değil dostum. Alişer bilen Abdullah düýün gürleşdim men aýaly bilen. Alişeriň aýaly bilen suwt bolupdyr. Suwdum diýämiş. Jaňat maňa ýazgyçka men saňa telefon numery beren jaňa-da. Ayça kolyandadım. Alişeriň aýaly aýtdy şo suwt как бы решение çıkarttı hamala Türkmenistan'ın Alişer bilen Abdullah üçin ugroza ýok ýaly. Hemmemizden bilýär Alişer bilen Abdullah Türkmenistan'da barsa näme boljagyny, Türkmenistan'ny adalatsız suwdyň badygyny hemmemizden bilýär. Alişer bilen Abdullah Türkmenistan'a dönüklük eden, o Türkmenistan'a dönüklük eden adam ataly we ogullardyr we onun garyndaşlarydyr. Türkmenistan'ın tebii baýlyklaryny çıkaran adamlar, ýurtdan çıkaryp satýan adamlar. Vatandaşlar, düýün maňa bir gelneje jaň etdi. Ýol ötenne diýe, kükürt zawody bamy, näme bar diýe, şo taýda adamlar diýe, şoň sirýosundan dadynyň kösen ýaman kän adam keseler urapdyr diýe soňky wagtda. Ra keseller, dürli keseller bar diýe. Vatandaşlar o kükürtleri zatdyr kim getirip ýurtdaşyna çıkaryp satýar? Elbetde Gurban Golinyň garyndaşlary. Näme üçin dünýä standartyna gabat gelenok edýän işleri? Näme üçin ha? Näme üçin olar hemme zadyň arzany görünüşine çek bolýarlar. Eger de şolar şo taýy bir açy köprek pul goşan bolsadylar, şo zatlardan belki azrak adam ejir çekerdi. Ýöne olar eden oklar sebäbi görýän vatandaşlar. Ýurdumyň içindäki sanpinstansiýa diýip zat diýip belik guramalar we şo zatlary kontrol etmeli guramalar. Olar barlamany gorkýarlar sebäbi Gurban Goly serdaryň garyndaşlary. Şonuň üçin adamlar keselleýär, rak keselem köp. Ana ýurdun içinden ýazyny atkotlary gömülli. Näme üçin şo barada bir çıkıp gürlä bilen ok ha? Näme üçin gorkýarlarmy? Gorkýarlar sebäbi. Hani o blogerler baydyk zat diýip çekenler. Türkmenistan'da rak keselin köpelendigi bar, näme üçin aýdyn oklar? Adamlar gyrylmaly, ölmeli, öz halkymyz şondan soň siz aýtjakmasyňyz ha? Näçe tane adam ölüp otyr onkologik kesellerden, rak kesellerden ha? Vatandaşlar, ýurda gelýän dermanlar meselem onkologik balnolaryň zatlaryň agyr ýatan adamlaryň dermanlary gelen aeroportdan geçiren oklar. Näme diýen arkadjel şol agyr gymmat dermanlary alýada konfiskasiýa edýärler. Alywam öz tanış apteklaryna zatlaryny satýarlar. Olaryň soň halky gymmat bahadan satýarlar. Vatandaşlar, bular wara ganyňyzda polnüstü ganyňyzda çyp otyrlar siziň hemme tarapdaýyn. Ýöne sizden tägim uykuda otyrsyňyz, ýatyrsyňyz. Мрамор ничего по сравнению с ядерным отходом и с тем, что они занимаются родственники президента. Понимаете? Они травят народ, zäherleýärler vatandaşlar. Pulumyza bir ogurlaýarlar, ikinjilikle zäherleýärler. Çağalaňyz patensiýa zat diýdi. Giden keseller bar o. Bilýärmisiz şu zatlary? Gelin goşulyň efire, alýan efire. Mary. Если не ошибаюсь, точно. Надо узнать. Я не буду сейчас 100% говорить, но кажется, Мары. Ну, я узнаю, иншаллах. Salam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Gowum ýagdaýlaryňyz? İnternetiňiz gowy däl edýär. Nurana näli gowmy? Yaxşı, Nurana. Gowlaşýarmy? Häzir. Ha, Hudaýa şükür ýaşy. İnşallah gowy bolar. Dua dilek ediyorum inşallah Nurana üçin. Nurana kiçijek wagty öz durmuşy üçin göreş alyp barýar. Şunça şu ýaşdaky çağa. Allah Taala synagy etdi enesini atasyna. İnşallah şu synagdan hem gowy bir şekilde çykmagy Allah Taala niýesir etsin. Amin.
Padarka uğradın vatandaşlar. Ne ýagdaýyňyz bar bolsa, Nurany üçin padarka oklan, ejesdady, efiler açýarlar, etýär pisat edin. Kömek edin şolar ýagdaýyňyz bolsa. Taliba şu atlara gowaşdyň da şo gepi. Men şu sana arada yazan dermanım var, detoksimap onkologiya hastalarynyň dermany. Hawa. Tamam, ayırdım. Şu derman var, şu at bize sroçny gerek, yani iň soňky variant şu, hemmesini edip gördüler. Hazır diňen şu dermana galy iň soňky neme şol. Çıkalgamız bilen şonu alsak diye vücudu temizlenýär tutuş şu hastalykdan diye. Men bir ýerde alıp ne bil öz vatandaşlary ücretsiz alýar, hiç pulsuz muht alıp bilýär. Men onu muht almak üçin berde vatandaş bolmaly. Men Türkmenistanymyzdan şonu sorak görüp Türkmenistandan alıp bolmak mu haýer Türkmenistan berjek diýse diýip berden gidip şu ýerde alanymyz ol bu mukadidim. Ýöne Türkmenistana da barmaýarmyş o derman. Biz bu ýykyt goýalar bilýän, häzir meniň hiç ýyl çıkalga ýok. Hawa men aýtdym şol dermany berde diňe şol onkologik resept boýunça berýär. Menem bilýänim berde Pimmedat kanun esasyna bolan soň barp alyp bolanok satyn aljak diýsen, satylan onda ol derman. Bilemok Ýewropada. Satın alıp, bizim satın alıp biljek dermanymyz. Yani onu şu Türkiýanyň hem Saglyk Bakanlygynyň derman senagatyny kakoýty bir giden rapor dogurlap, şoň bilen alıp bolýar diýdi. Yani ol sen eline beriljek zatda direkt hastahanaya gelýär, doktorlar nemet berýär diýe. Ane Gurbanguly Berdimuhammedow Haýyr Sahawat fondy ine Nurana biziň Türkmenistanymyzyň watandaşy televizorda görkezip çağalar, operasiýa edýär, beýdýär diýene. Näse возможность kömek edin de edýän bolsaňyz, halkam görsün, alkyş aýtsyn size. Ediňe ýagdaýyň bolsa, fond näme iş ýarýar? Oguljahan Atabaýew. Uljahan. Men wara hiç hili nemedip bilemok. O çağam öňe gidip başlady, begen ýotyrdy. Biz bu ýykyt ne Türkmenistandan ne bu Türkiýeden hiç hili kömek ýok. Türkiýanyň Saglyk Bakanlygyny ýüz tutdyk, onuň jimerine ýazyp görýär, hiç ýerden ýok, siz ýabanjy diýär. Türkmenistan öz halkynyň, yani öňe maýdyp berdim size. Daşyş Bakanlygyna şu ýerden bir hassa Özbegistanly hassa ýazy Özbegistanlynyň dilekçesini kabul etdiler. Soň menem ýazym şonuň edişi ýaly, meňem diýdim çağamyň şular ýaly hassalygyna, dermanyna, balnitsa tölegine hiç güýjüm ýetenek meňem ýurdum garşylasym, şonu gaýrat edip aýdyp berim diýip ýazýan bolýan. Siziň döwletiniz kabul edenok diýär. Özbegistan kabul etdi-de, biziň döwletimiz kabul edenok. Beýtmeler, men ýaman kösenýän bar şu. Görýän vatandaşlar. Ýüreň haýyş sizin vatandaşlar. Gelip gürlemeň efirde. Arkadamyz onu etdi, bunu etdi. Siz ýagdaýdy. Ne? Edin kömek şu çağı. Näli men ýigren ýanam bolsaňyz, şu çağa Allahyň hatyryna kömek edin wara. Belki meni halaman bilersiňiz. Ýöne şu çağaň hiç taýty günäsi ýok. Şu çağajyk entek durmuşda ayağa galmak üçin elinden gelen töweş alyp barýar. Yani ýaman Çağı var. Öýkünde arada suýugnanda demol bir şonu kabul edýär bilýärmi? Ağlamançyk şonu kabul edýär. Şoňa da men razy edýär. Men aýdýan çağım näme günäs bar, bunça ejir çekýär. Bir şol derman tapsak diye hemme zatdan dünýäň, yani içindäki şu onkologist opkullanım, ýetmesinden öýkünne problema hemmesinden arasalanýar diye men aýdýan, neujeli şonun bir çözüm ýok, Türkmenistan neujeli bir ýekleje çağanyň, şu kiçik çağanyň leçeniýasyny garşylamagy ýagda ýok, şol ýaly uly döwletim hayrat edip vatandaşlar ýardam eden, faýyzdy. Men hiç haýsyňdan pul sorajaklar. Diňe sesimizi duýdurup berýän ýardam etsin Türkmenistan. Yani bizim ýurdumyz bir baý döwlet tanalýar, baý döwlet diýip tanalýar da. Yani şonuň tebii baýlygyndan ya iki döwletiň arasyndaky anlaşmasyndan neujeli bir kiçik çağan leçeniýasyna bir mizer puly ýardam edip bilmeýärki. Nurana. Selam. Nurana. Bak.
Doğru. Build your credit. Bills. Get credit with Zelle. Ha. Up to $200. Ana aydımçı getirdiler arada. Aydım aytıryalar, näme? Şu çağan Install now. näme günäsi var? Arkadaşlar, görýäňiz näme? Birazcık oyunuňy, birazcık inilik duýguňyz, kalbyňyz birazcık ýerine gelsin. Arada milyonlap pul berdiler o aydımçı getirip. Şul getirilen pullaň ujundan şu çağa beren bolsa, şu çağa var, bir dertten diýler da. Yani bir çağa gowlaşmagy näme sebäp gerek bolsa. Görüňde utanyň o adamlar. Şu hökümeti gollaýanlar var. Allah size wara şunu begen ýan bolsaňyz Allah Taala wara size şunlan syna etsin wara inşallah wara. Eğerde şu da biwe pagara ýan bolsaňyz wara Allahdan dileýän o sizlere sebäbi siz vicdansyz adamlar. Duygu düşlük yok sizde. Empati diýilen zat yok. Näli ýaşaýan şu dünýäde şeýle ölersiňiz. Ne geçtim. Çağacığım onu çay veri daşarının havasını görünür. 13 ay o bir yıllan geçti. Var şunu şey deyip aydan daşarık tutyan olun. Günün şöhlesinden korkuyor. Gözüne düştü. Şolur ya. Türk'te Şolur ya. Gözüňiz açylsyn, teredin. Türkmenistanyň ilçihanasy Türkiýedäki. Habaryny aýdyn şolara. Biziň illeşimiz çağajyk yaranok. Gaýrat edin. Ay o haber aytmak gerek gel. Özüm gittim o barıp yığlap yalvaryan kömek edin deyip. İttiyal koyalar olur. İttiyal koyalar gepleşmek anlarda dursun. Öýräňiz vatandaşlar. Görüň o dünýä. Utonun vara, utonun. Liçka ýazyň gelmedi, liçka ýazyň. Utonun. Allah belaňyzy bersin sizin vara haramzadalar. Adam hasabyna gören wagt dämi inşallah biziň wagtymyz geler. Bizim sizi adam hasabyna görmez. Ýöne etmeýäniň üçin biz has güýçlen ýaşaýan ýatdan çykarma. Nurana. Bak Nurana bak. Baby shark. Mommy shark do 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 do. Mommy shark do do do. Görýän vatandaşlar, çağajaň näme günäsi bar o? Ýaňja men aýtdym, gördüňmi ilçihany adam hatabyny gören oklar bizi, gürleşen oklar biz bilen birini Türkmenistana gitmeli bolsa, ýürüti samolyota uratýarlar Türkiýe, giden çykdy edip ýöne bir çağajaň gowlaşmak üçin bir kömek eden oklar vatandaşlar. Näme üçin görüşýän, näme üçin çıkış edýän. Vatandaşlar, şu ýalyk çağalar ertir berýän aglamasyn diýip görüşýän, düşünýäňizmi? Ýöne siz zatlar düşünmersiňiz. Köpüňiz. Haçanda sizin başyňyza gelende şonu düşünersiňiz. Sizler ýalyk bolmadygyma şükür edýän Allah Taala. Sizler ýalyk vicdansyz bolmadygy üçin. Nurana, şarkı bak şarkı. Multika çağırma. Her şey könnün verdiğim gısıp bara nemedi bilen o. Rahat demal bilen o. Maske tutsam borkya. Tamam. Ova. Rahatsızlığa. Nurana bak. Mommy shark do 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 do. Mommy. Behniyem molu kabeyde öykünü yaman öğret. Subhanallah. Vatandaşlar. Birazcık rahatsız oldum. Ben çıkayım son. Yine de gelirim. Bolya gence inşallah vicdanları bir hili oyanlar size kömek ederler deyip umid ediyorum. Neyle adamlarım olsa bir gayrat bolma. İnşallah. Gayrat edip bu sesimi duydurup verin yardım etsinler. İnşallah. Sağ olun. Sağ olun gence. Kimin ne hak, kim haklı ya kim haksız ha? Aydıp bilirsin mi çıkıp? Näme o çağın, näme günahı var? Näme üçin diýäňiz hökümet emekme borçlumy? Hökümet näme aydymçy getirip aydym aýtdyrmana borçlumy, ha? Vatandaşlar, aydym maňa bir sorama jogap berin. Men wize çekjek, şu çağanam aýtjak, halka aýdy getirjek. Men diýjekler edim vatandaşlar, aydymçy gelýär ýurdun içinde. Aydymçy getirýän Nurana ýalak bir 3-4 ýaşly çağajaň bir dermanyna
kömek edip bilen oklar vatandaşlar. Daha Özbekistan öz vatandaşlarına kömek ediyor Türkiye'de, yine Türkmenistan kömek ediyor ok. Öreyen vatandaşlar. Neyle can yakıcı bir yağday. Çeyli yurdo, çeyli yurt. Giden gadımız var o. Gadımı nevitimiz var. İnşallah täze hökümet kurulsa var, şuraya zatları lişni ödüm hayır sakavat bilen meşgul olacak Allah'ın izni bilen. Olam yurdun büdjetinden şeydip halkıma da kömek edip şeydip yarası çağacıklar zatır. Ödüm gidip video çekip Allah'ın izni bilen şu işimi ödüm etcek inşallah. İnşallah vatandaşlar şu niyetim var benim hayır sakavat iş etmeyene. Şoları yalak vatandaşlar. Allah'dan dileyen inşallah şunları yıkmağına, şu günleri yetmeyene niyet verilsin Allah Teala bize. Adamların alkışını almağına. Amin amin inşallah inşallah vatandaşlar. Hem amallar niyeti öredir. Hindilerim beni koşup bizar etti var. Her yerde efir açtım şöyle beni koşuyor. Amin amin inşallah men öňüme aýtdym men hayır sakavat etjek inşallah Türkmenistan'da fond var ha hakikaten şu fondu ödüläýçi TikTok'ta Instagram'da TikTok'ta men ol çıkıp ne prezidentiň saýasyna däl ne yurdumyň büdjetinden şunça pul şunça çağa kömek edildi inşallah şu zatlary ödüm etjek prozraçny bolýar ödüm etjek hemme zady inşallah ol bularyň kıyalak ýalanda däl ofisimiz bolar zat bolar halk düstü çatsa edip bile lüboy vakti produktlar paylanır zat edilir inşallah vatandaşlar Nuri gel lan Nuri adam fan köpeliýä bolyn bular haram zadylar gelip gönüş olaya katýar. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Bana prezidentlik gerek ýa dost. Hayır sahavat iş etsem boldy. Yok şifli sen otur bir aşağıda dost. Benim olaya abi dayaş geldim. Hayır sahavat ettirseniz bolýar başka da gerek yok. Assalamu alaikum. Wa aleykum salam. Nälen Nuruşka gomy? Wa alaikum salam. Salam vatandaşlar goýmusyňyz emmäňiz. Şükür. Emme zat gowy. Alhamdulillah. Nemen suuduny da atkaz ketdir. Şonu ýene apelýasiýa etmeli. Oň üçin hem ýene $1000 ýaly öňki suudu utulanlygy sebäpli çölemeli bolup durda bilýärmi? Alişeriň aýalam vatandaşlar işleýär hem maşgalatyny eklejek bolýar bir kömek edeliň şoňa da bar gaýrat ediň adamlar. Vatandaşlar gaýrat ediň. Alişer bilen Abdullah üçin kömek edeliň inşallah. $50, $100 kimin näme güýji etse $1000 uly summa däler. Hemmämizden çykyp inşallah bir zatlar edip bilýäs. Dabaýçy vatandaşlar gaýrat ediň. Haýyş edýän her biriňizden şol olanlar üçin, sizler üçin hereket etdiler. Eders. Oba gaýrat ediň inşallah. Bam size şoň nomeri. Ya da Nur ağa ýazyp bilersiňiz mesela. Nur ağa size oklap berer inşallah. Oklasalar men geçip berýän mesele ýok vatandaşlar. Ama Nur ağa Özüňizde de dekonduny oklayan geçirenler var. Maksady. Şu ayda 40 000 lira da. Bir can davay brat gaýrat et. Yani Bir can davay brat gaýrat et. şonu vatandaşlar bir gaýrat edeliň, eliňizden näme kömek gelse, şola bolan hemmämiz üçin görüşdi. Şola bolan çıktaja etdi, maşgalasyna galmasyn o çıktajylar vatandaşlar, adwokatyň çıktajysy bu. Şeýle de 2 ýarym aý boldy şolaryň içerdeligine. Şol ortada
Alişer hem işleyadi hem daşından efir ediyadi. Ni hem işlep bilen ok, hem efire maç bilen ok. Bulun maksadı dımdırmak vatandaşlar. Bulun maksadı şular adalatın aydılmazlığı, hakikatların görülmezliği. Bulun bar maksatlar şol. Yani o kak gördüm däre vatandaşlar aşağınaky nemeni menin telegramymı oklasaňyz men size oklap bilen adamlar. Abdullah'nın historiýasyny Alişer'in kayelme aýtdyrlar o. Yani Abdullah öň okuwçulukdan öğrenci belgeli galya soňam sığınma tapşyrýar. Şonu Alişer'in kadeýa aýtdyrlar. Alişer bolan okuwçy däl, zat däl. Yani vatandaşlar bir advokatın aýdýan, diýen, goýan zatlary dinlenen, okulan, men size aýdyn. Yani adalatın yokluğu da görýäňiz men. Adalatın yokluğu. Yani Abdullah'ın nemesini alıp Alişer'in kade elme aýtdyrlar. Alişer'in kide öň okuwçy bolup galypdyr, gatip ýazylygy dur. Aslında bolun Alişer okuwçym däl, okuwçy hiç açan bolmadyk. Kim okaýan ise uğradık beri bilen size. Görün vatandaşlarına, görün. Ya bu näme? Baştan sowma jogap, baştan sowma iş. Görünüp durda Rayzak kaz boýunça. Yani ýakynda Abdullah Orusfa öz islew bilen meýleçin Türkmenistana gitmegini Ankaraň buýrugy boýunça, Ankaraň talaby boýunça gelenliklerini aýtdy. Öz sesi bilen aýtdy. YouTube'da bar vatandaşlar dinleýän bolsaňyz. Yani öz meýleçin iyi berjek bolup ya oňa da diýipdirler aşaňyna çödügüt. Nämemişin yeterlik delili yokmuş. Türkmenistanyna gynamalara zada yeterlik sebäp yokmuş, delili yokmuş. Ya o nähil delili ýogay? O nähil delili ýogay men 260 ogolay adam meniň ykbal näwelle bizde. Haýsy ýurtda başyn ýaly. Ölümi diýirmi näwelli? Maşgalasy habar alyp bilen ok. O nähilik delili ýogay? Ya han Farhat Durdyfa näme boldy? Haýsyna çykyp gördüňiz? Ya aýdy bilýäňizmi? Adwokaty barmy şoň? Kim şoň adwokaty? Farhat Durdyfa. Adwokat hem ýok daýy. Gelibem mara hiç satdan habarsyz ýalak bolan bolup ay biz on ýalak delil ýetersiz diýip. Biz haýran olşy bolýan zatlara vatandaşlar ýani 21-nji asyrda ýaşaýar. biz bara diňe 21-nji asyrda ýaşaýar. Näle nuraga senden eha gelýär. Aya galmaly bolýar başga zat ýok. Başga variant ýok. Haýda bu kanunlaşyp bir adwokatlaşyp oturmalylar o. Näle nuraga gaty eha gelýär. Seredin vatandaşlar biz bara oturup al suwdyň, puwdyň, aňaryň bäriň oçurtlar diýdi, zat diýdi. Bu zatlar gürleşýär sorin dünýede bara näle adamlar nämeler barda gürleşýärler. Aýa näde çyksam kam kosmosa, näde gitsem kam kosmosa uçan raketalar barda gürleşýärler. Aňyrky kosmosda ýaşap bolýarmy, ýaşap bolmok. Biz bolsa Türkmenistanyna arkadaýym biziň sesimi eşit, arkadaýy serdarym ine arzama jogap ber. Tapawdyň görýärmi vatandaşlar? Bize suçlamat edýär, bular ýaşaýarlar. Ya vatandaşlar, yanlış aýtdymmy ýa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Olmam. Olmasın. Ayağın koparlar da oğam neyle yağalca o. Ha? Ayağın koparlar da gelle bari. Haýsy aýag mı dost? Kep ayağın. Nur näçe aýlyk alýar? Ay bolýar da. Gelin näme goşulaňyz? Men alýan aýsy. Ya Türk yetkilileri varsa aramızda onlara da seslenmek istiyorum ya. Bak yakında Murat Düşemev diye bir arkadaş sırf hakkını aradığı için zaten haksızca içeri attılar. O şimdi süresi bitti 14 Haziran'da. Onu bile bırakmadılar. Süresi bittiği halde. Bu ne lahana şimdi? Bu ne turşu?
Var Kerim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şu bol ketken zatlara var arayın. Aklım satamak da arayın. Anırda bir işlerin ol. Doğru mu? İşlerin, işem yok. İşlerin. Ondan beri iki yurttan çıkaytken yurdun daşında da arkayın çıkıyor. Bilmem neyme çıkıyor. Bir turist olup gitti önlerde. Kimlik verme deyiliptir. Bu student olup önlerde okuma atlamayan orada reddedin bittir. Ay! Patonsuzda ne diye şu hava. Bilmem yine burada çıkıptır. Şu yurdun daşında Türk'te oradan Türkmenistan'a gitme için var. Konsulluktan hat almadan samolyot alan ya. O ne elek bolya karım düşünmedim mi ya? Evet izleyeceğim. Ya Mısır'da gullorluk may bir şunlar. Bahadır'da satılan gullor ya. Dost seret. O ön Bahadır'da satılıyor da gullor. Selamünaleyküm. Gelme burada da içecek. Näme üçin konsullukdan hat almaly bilýärmi? Konsulluk sen biljek bolýar kim sen näme sen pikiriň nähili barýan bolýan. Şolar ýalyk işleşýärler däro. Men aýdyp oturna ýürüýt agentler, şahlary bar, konsulstva işläp beren kazollar. Hemme ýurtda bar bolar ýalyk. Olaryň maşyn 2 dağlı adamlar. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Ya şuliňa men internetde işlese. Men hayran galýan şu wagtlara Talip. Yani ne edip bara Türkmenistan ýaly ýurdun. Awa gynamalara, aýbar gynama bolmasyn o türmäge girmäde şu adalet ýok ataýdy. Näme üçin türmäge girmäde bolanlar. Konstitusiýada maddalar durka. Şonu bilip hem uğradyalar. Farhat'ı uğrattılar. Ya Farhat'ı gönderdiniz Türk yetkililer. Nerede Farhat? Yani adamı öldürdüler. Değilse yalancıysak çıkarın o zaman Farhat'ı gösterin bize. Hadi o ispat edin. Deyin ki bak o adama hiçbir şey yapmamışlar deyin. İspat edin o zaman siz. Madem bu kadar bizden çok iyi biliyorsunuz Türkmenistan'ı. O zaman ispat edin. Allah Allah. Men şunu düş gördüm Nur ağa. Satılık ya. Mahkemeler de satılık bunların var ya. Men bu düş gördüm yani Nur ağa. Bilýärmi näme düş? Короче, bir invalidne kolyaskada biri wady. Talip dedi Farhat dedi men sana suraty görkezek surat alypdyr Farhady. Ima görkezipdir. Menim ol suraty näme bilen şaklayan? Bu şu wagt narkotizaly işläp beren zat bar. Näme şu itiň ady Seyran diýip. Bu Seyran diýilen dün oturup tekstede oturdum da öňüne kişişim. Bu Seyran diýilen it narkotizaly işleýärdi. Birini gorkulmana da etmene baranda şu pitka edýän adamlaryň suratlaryny videolaryny çekýär. Manyak mı näme mi? Video çekýär telefona saklaýar barabam şu pitka edýän adamlaryň ýanyna bar ýeteret. Şunu görýärmi? Edil şunu ýarak saňa da ederin ýa. Görýärmi watandaşlar narkotizaly işleýän adam birinin pitkasyny zadyny aýallaryň, gyzlaryny kimin pitka edýän bolsalar ya da gyzyň yalaňaçlasalar da hemmesini telefona saklap bular manyak o watandaşlar. Bir ýere çykyp yalanym diýip göräsin. Haramladylar, şuly adamlar sistemada işläp berýär. Aýdy otyň Allah gorusun bular wara haramladylar, so. Men sorar ýaly işetsinler damagyny çakyp geler ýöne bizinkilere var aray Talip. Bizinkiler gaty Bizimkiler hem çünkü gaty gitti bilýärmi Talip şu organ işlerleri şu pit getmekde zaten hem çünkü gaty gitti bilýärmi? Çünkü Türkmen halky şu neçenni bir gedek ayağa alıp atwet bermedi. Bir gedekde ayağa alıp atwet bermeýän üçin bizi aşa gorkok hasaplaýarlar, bizi aşa çumo hasaplaýarlar. Ay buları ne ettiğimi vermeli, buları çıdağ oturan halk diýerler. Ayağa alıp görkülmedik diýerdi şu neçen. Bir gedekde. Biri aşa yuvaş görýärler, aşa
näme ayağının sözünden çıkıbilmeyen, ejetinin kakasından sözünden çıkıbilmeyen lelli mazaplıyalar halkı. Tonun bolya bulatlan bari. Biz buraya da ayağa alıp görkezmesek adamlar, bular bizi hiç aşanam sıylamaya, men size garanti berýän. 100 ýyl ýaşaýsyn şu ütgemeýä wara. 100 ýyl ýaşasyn bizi sıylamaya hökümet bilen var. Ýöne bir gedecik ayağa alıp görkezeliň şolary. Ondan soň görüň näýe ütgeýär. Siz bilen polisiýa wara, sıylanşykly hormatly gepleşmede zat bilmedi. Biz görkelemdik. Onu gözüne görkezmeli bolan, gözüne. Ýöne TikTok'da efirde durun bilen bolanok, meydanda görkezmeli, meydanda. Bir zamanlar Esat kardeşimdi, şimdi terörist rejim kaçıp gitti. Efire koşulmak isteyenler bar bolsa koşulup bilerler. Ýöne ýokaryk çykyp prostak yer tutmaň akoşkada gelin, problemaňyz bar bolsa şu efirde problemalaryňyz inşallah 100% çözülýändir Allahyň izni bilen. Gelin gurulayan vatandaşlar. Men size prezident söýüň diýip aýdamok, Gurban Gula, Serdar söýüň diýip aýdamok. Gelin problemalaryňyzy aýdyň. Siziň söýüňizden maň üçin ni холодно, ni жарко. Ne soğuk ne de ısı. Men siziň problemaňyň bitmegini isleýän vatandaşlar. Men maksadım şol. Her bir adamyň derdine derman bolmak inşallah. Gelin aýdyň, hiç taatdan gorkmaň, çekinmeň. Size hiç kim hiç taat etmeýär, atmaýaram, öldürmeýäram. Atıp öldürseler bir vakt atıp öldürürler vatandaşlar, ön koşulanları. Ýöne şu efire çıkıp gurulayanların 99%'ının işi bitti vatandaşlar. 99 değil, belki 95'tir. Gelin, yurdun içinde ağam ekte bilen ok, işledi bilen ok, yeni bilen ok, adam fakir, berget ya, praten dalya, eyt ya, beyt ya, dasar içik ya. Dasar da ha inne işle bir özme geleyin ýagam dokument ber turaldadydan berdirmen. Yok akka verdirip alırman. Näme ne awon näme şonu näme juhtna özne behlistil tarafı näme kamen şonu düşünem bu. Dasar bir götün be bir durana. Bolum ya adam pakel özne öz Suriýa wol o bol ýanladım. Yok bermen şolaryň derdi näme kare bulan. Derdi milletinmeýärdi. Enzi gelin yokorik, Alyana gelin. Zaпрос urodun Alyan. Türmedekiler üçün mi da mı ait ya? Ne mi diyen dostum? Türmedeki oturan oğlanlara men yürüte vize çektim ya. Men neç tane vize çektim ya. Şihri sen ne mi diýäniňi bilýän. Sen Gurban Gulyny support ediver, podдержка ediver. Sen näme? Gurban Gulyny buluver dost. Gele zaпрос urodun men siz nädip alaýyn oğlum? Aşağıda seredin çepte ikinci vardır. Aranjı bilen gök şoňa basýaňyz zaпрос bolýar. Aşağıda ikinci. Gelin aýdyň näme problemaňyz bar bolsa inşallah. Alo. Alo. Salam. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Salam alaykum. Wa alaykum assalam. Salam alaykum. Yine bir geldik. Wa alaykum assalam. Repeat'te vatandaşlar bugün play pause oynayas. Eğer gowmy ýagdaýlarda 3 tapar sorar, 3 tapar jogap bermeli bolar. Doňýarayam, Doňýa bilýän doňýany. Aýdy ver brat, aýdy ver dinleýän. Kardeşim doňmaýan ýere geçäýsenem. Men gulluk edimde Taxtabazarda. Taliba. Kamazyň üstüne menip ejem bilen gürleşýärdim. Bir aýam galdyryp. Aýan galdyrmasaň siläs tutanokdy. Senin bir moment tapda krişa minýäňmi da etýäňmi? Krişada bir gowy tutar. Alo. Adara. Yo gelip bara gadagan edilen internette arkadan gadagan eden internetten gadagan eden göpeni bilen gelip arkada orajak bolýanlara wapşy düşünem o wara. Men aýdýan boğucu parasını alıverýändirler däre. Parasını 5 manadyny o. Eşi biziň arkamyzda bilen şeýdi para aş tap otyrsyňyz da öýdüňiz da. Ýene de gelip şolary golýanlar. Biz bolmasak size aş beren o şolarlay. Şonu gorajak bolýanlar. Doğrudan ölen internetiniz bilen ölen webpeniňiz bilen wara gelip gorajak bolýanlar. Nuraga, biz var, siz var. Biz ýok, siz ýok diýäňmi?
Ne işte o Alo. Men hemme wagtymy sana aýryp bilmeýän men. Enji düşünýärmi internetiň işläni ok men häzir näme sana wagtymy aýyrmaly bolýan sana. Ýöreýte sen üçin. Alo. Doňýar, doňýar. Doňýam bolsa brat näme deýin men? Doňmaýan ýerek bar ay. Assalamu alaikum gowmy ýaxşymy? Wa aleykum assalam. Ýaxşy, ýaxşy. Sen ýaxşymy brat? Ýaxşy bratkam. Näçäňiz gowçulukmy? Teatr ýörüýsüňiz näçä? Ýoş, ýoş. Nury ses tanışly şol olanyň. Talip. Näme bol Abdullah bilen? Näme näýe ola son sorajak gollum lan? Abdullah bilen. Mollum. Wa haram bada sana bärde çörek ýok. Sen dinjiň aly beraşakdyň. Çüşcan yan çüş. O italmaz gowmy? Däl gowmy? Gow Allah şükür. O näme şo çykmy? Ýakyn wagtda Türkmenistan her adamyň agzynda şo ýa şo çykdy karlar. Arasy howadan dem alanyň üçin pul tölemeli watandaşlar. Gör bir skandalda goýup gördüm lan, ýa-da biz aýdyň aýraska. Aýdy ber dost. Olan bolup biler. Awa. Öz pikirini aýtjak koşakmaň barmy? Sen dogry aýdýan. Elbetde. Näärdiňe hakykatlar aýdyn ýa. Men bilýän o zatlary. Wa aleykum assalam. Hoş gelin vatandaşlar. Efire gelin gaýrat edin gürleşeliň. Ýöne haramlada bolsaň gelme gaýrat etde. Sesinden tanıyandyr. Noja kimin kimdigini bilýäs. 1,5 ýyl çörek ýep bilen boşuna çörek ýemedi ok vatandaşlar. Kimleri gördük şu efirlerde çykyp. Gowurny. Haramladalar. Aşyrdadan bar. Ýatyn. Yo haramladalar. Talip biz oyun edýäsy ýary öýýärler mara. Biz bilen mokbolyn özleriçe o keypleri gowulyn. Bir halk kalanlar size keyip görkezjek. Hukman size bir halk gaýa galsyn inşallah. İnşallah. Size keyip görkezjek. Kızlarım ara belki oturýanlar. Ýal deşik gözler. Menem samsykda wagtymy aýryp internet açyplar eder ýalak. Ana vatandaşlar menem bir zat inanmasam şu ýola çykmazdım. Bular şu wagt gülem bolýarlar. Ýöne biz siňizden güljekdir. Allah Taala aýtýar Kur'an-ı Kerimde. Kıyamet gününe diye, inananlar diye, inanmayanların üstünden güljekdir diye. Şonuň üçin sabırlı bolun vatandaşlar. İnşallah. Hemme zadyň wagty bar. Birazjyk sabırlı bolalım. Hemme de gowy boljakdyr adamlar. Men size inşallah inanýan ýa-ni. Size inanýan, size maňa inanyşyňyz ýalak. Hemme de diýerler ýöne inşallah hiç zat başaryp bilmezler. Oturup neşe çekýärler, nard oýnap, keyip sapa sürýärler, pikir edýärler. Biz bilemiz ok. Hemme zatdan habarymyz bar. Nirde neşe alýanyňda çelni. Şu Türkmenistanda narkotik köpelli vatandaşlar. Neşe köpelli konkretno. Ýurduň içinden. Däde bir kimya bar diýe, şonu çeken adam diýe konkretno knockout bolýar diýe. Knockout güni. Özüm bilen ok. Sen ýaly diýdim. Özüm bilen ok diýe, balagyna siýan aýsy diýe, balagyna sıçan aýsy diýe başlan bolýan. Şolar ýalat narkotik köpek Türkmenistan. Onum näme üçin edýärler bilýärmi? Siz ýörüýte güýmeniň diýip, ýagny şu zatlary wagtyňyz aýyrmasyn. Maşgalaňyzda saparmat tügen başy näme etdi? Saparmat döwründe narkotigi ýörüýte aletdi, şu tohumda garyndaşda bir adam bolsun, şolar şoň bergisini kart aly bersin, izin algasynlar, siýasata goşulmasynlar diýip, bular menni şu zada ýol berip uğradylar. Sebäbi gördüler, halk uje gurulýa otyr. Açlyk köp, işsizlik köp, bir zatny güýmemeliler. Şoň üçin hem ogurluklar köpeli ýurduň içinden. Eşiklere için ogurlap otyrlar. TikTok'ta biz kördäl görýäs biz. Egin eşikleri ogurlap otyrlar ýüpüň üstünden. Yani şu zatlar görmemeli üçin kör bolmaly, bilýärmi? Şoň üçin özüňiz pikirleniň, netije geliň vatandaşlar, ýurt ne hala geldi? Dymyp oturmak çäre däl, çäre diňe hereket etmek. Näme edip bilerin özüm diýip pikirleniňde oturuň.
Ağam sen alacak gel var gat görme sebäbi sen internetin işlän o. Daşara eşik serip bolmaýar diýär. O vatandaşlar. Yaşayan yaşaya. Yaşayan yaşaya adamlar. Ol yaşayanlarım haramyp yaşayanlar. Gurbanguli Berdimuhammedow aýyrdy diýen narkotik. Dostum, Gurbanguli Berdimuhammedowyň garyndaşlary monopoliýa edip şu wagt gözüne basyp halky barigaçylyk edýärler o. Bariga olan maşgalasy o. Vatandaşlar TikTok'tan video aýerdan bolýarlar, halk görmesin, rahat etmesin diýip. Näçe aýyrsaňyzam biz görýäs, bilýäs şonu. Aýyrsaňyzam biz aýdyp berer şonu adamlara. Görelani şu wagt indiki çekiljek videomy tanıtan. Näle adalatlysyz? Şol cinayet eden adamlar çäre görýärmi ýa görýän ýokmy? Biz halka getireriz. Serdar Berdimuhammedowyň adalatyny göreriz. Sen näle adalat? İçeri işlerin arkasına alýanmy ýalan ýokmy? Kıdyrym aýalyna lifçik tursyk aljak bolup bara bütün garderoby dolarda o. Bolmady meni näme eşik gerek? Öňü remont etjekmi? Näme çekip halkdan pul gemirip? Aýyp mol goşuş bar birer zata diýip. Gel Camet. Bolly gel talmaz. Tekli 77. Sen dün talibiň nemesini gollaýan, ne oturdun kanalynda da arkadaň zatlaryny paýlaşyp otursun. Awa gahrymen erkedämiz diýip. O ne yalan söylüyorsun ay Krisa? Şah. Kanalındaki arkadan videolarını ayır, ondan sonra belki gelirsin efirimize. Senin oğlum bilen birin oğlumuz var değil var ha. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam İbo, yaxşymysan İbo? Şükür Hudaýa, Talipcan goýmuşsunuz. Şükür Allah, yaxşı. Talip näme bir 2 jemint qymmatly wagtyňyzy alyp bilermi? Alyp bilersiňiz. Bir gyn görmeseň men şu ul ekran etip bilersiňmi profilimde bir resim var da şu halka birazjyk bildiriş aýtjak bolýan da. Näme Esasen şu Türkiýede işleýän, ýaşaýan türkmen watandaşlarymyz bilen alakalı, yani özüne mobilyacıyız deyip profillerinde her hili videolar, zatlar koyarlar. Yani bular mobilyacılık bilen hiç hili alakası yok. Tam bir dolandırıcı. Düğünün bir gelineceğimizin 11.000 TL'sini hesabına attırıp reski bulaklaptır, ortada yok. Yani bu gelineceğimiz yandı diyecek olanın başkalarının yani pulu gitmesin, boşuna pulunu kaptırmasınlar diyecek olan da sen efirinde her ne olsa da adam köpürak. Bole kelebek mobilya değil mi? Kelebek mobilya vatandaşlar. Şoň üçin näşol accountdyr, sere sap bolun diye. Eger şolar ýaly başyna gelen ma bolsa aşaktan yazın da ildeşe belki bir ikiň başyna gelip bilendir. Pulu attırýarlar, soňra ortada yok. Hiç gel şol adamlar var ya gelineceğimiz 20.000 TL'de az pulla yani nereden baksan $300. Başka ildeşlerimiz yani sadalyk edip ananmasınlar internetteki zatlara. Başka da kän bular ýaly dolandırıcılar var ya her hili ýollar bilen adamdan pulunu alýarlar. Bolya. Bolya sağ ol Talip. Wagtyňyz zaman. Menem ýene bir bildirşem aýdaýyn, bu gyd account bolup size ýazmaklar mümkin olanlar, watandaşlar, şu aşakda ýazýanlar, efire çykýanlar, gyd account bolup, içiňizde käwat gyd bolmaýanlaryňyz bar, ananyp nomeruňyzy berip bulaşyp görmän, olaň %99 siz şu sade komentar ýazyňyzdan soň size ýazýan bolsa %99 milli howpsuzlygyň ýürütip gydyň ady bilen hereket edýän bir nemesi var, topor var. Barna da odan gydyň suratlaryny goýup çykdylar. Tipa şo videolar şom kadyp. Sizem berýäňiz nomeruňyzy. Alo. O taýdanam siz tapýar. Salam aleyküm. Wa aleykümselam. Barman. Talip gomy, otmy ýagdaýlar. Nuri gomy. Gomy ýagdaýlar. Talip Nuri ikiňden bir da sorajak da. Karoçu öňkü videolaryňyzy gördüm da. İzleýänlerni bilen bir-birden ara 7 saat 9 saat tapaw diýok. Ola minuta kene sekundunam goýýar men bolýan.
İkinden soracak zaten bilýänmi? Käwirleri gelýär ýokaryk galýada bara Talip. Nirde maňa ýeriň aýtsana ya. Nuranna nirde maňa ýeriň aýt, men barjak dedi görjek diýip. Boş geplenler var da. Şonuň içinde hi bir dogly bolup çykan var, men şonu bilesim gelýär. Birem yok. Birem yok. Boş. Barım boş. Beni özüm aýdýan gerken o. Tahta bilen damak çalıp öğrenler olar dost. Bildir ya. Etçe adam bara brat. Sen adresini dadan soramaya gelip etçeğine diýer. Hakyky etçek adam aýtmany men bary edýär. Etçek adam. Etmejek adam ýöne. Nirde sen näme işleýän, ýeriň aýt, öýüň aýt, onyň aýt, manyň aýt, boş gepler. Ay bolýalay. Talip Nuranna ikiňiňden alyp barýan işiňizi üstünlük. Talip ağam. Allah canlaryňy sag etsin. Amin. Sağ ol ählimizin, sağ olun, minnettar. Görjeňiz gowy bolsun. Amin, inşallah. Vatandaşlar ikunyň içine gelýär video gatar kıymanın birazcık ulu material, yaman ulu material olan için şoň üçin wagt alýar. Günne oturup ýazýan zat etýär inşallah gaty bolýar. Oh, Enzi, oh. Prikoluşýar olar bara. Şoň etmek için gelenler o almasana ýankyny. Şoň üçin birazcık uzun material bolan üçin biz bulary ýaly hereket edýäs. İnşallah giç bolsun zatda gowy bolsun. Ýöne bet video bolýar vatandaşlarynyň. Atlaryna çen aýdýar, näme edenine çenni. Men diýjek bolýan adam bar, şu zulüm edýän adamyň soňuna ser edýänler. Şun meselem Aymarat Tepiri vardı, narkotiyalyň sülçüleň başlygy bolan. Gyýyzlary, aýallary, 15 ýaşy ýetmedik. Barın gyýyzyny getirin. Zorlaň da diýip beren haramzady. Özüni asyp goýberdi. Haramzady özüni asyp vatandaşlar. Daçasyny ernewde organ işgärler bilýändir. Sebäbi basyljagyny bildi. Ondan soň Aman Garaýew wady minister, narkotiyalyň minister, soň pagranyň minister näme boldy? Gyýyz universitetde okaýaka. Zilital edýär. Birinden biri alyp gyýzynyň çagasy bolýar. Onam aýryjak bolýar, aýryp bilen okujak. Wagty geçen soň o wagt ýa insoňdan Aman Garaýew minister olan adam, pagranyň ministri alkaş bolýar şu wagt Newtdagda alkaşçylyk edýär. Allah Taalaň adaleti ýerde güç ýerini tapýanlar adamlar şu pikir etmeň o. Şoň üçin bularyň soň gowy bolmaýar. Anladymyň? Şoň üçin kim zulmetse, kim adama haramçylyk etse inşallah şu agzajaklarym bar. Siziň hem sonuňyz inşallah meniň elimden boljakdyr. Men sebäp bolýan şoňa Allahyň izni bilen. Siz tak ujak arkaýyn ýatyp bilen dersiňiz, haram zadlar, Dewran, Muhammed, Seyran. Ana soň beýle bir adam bar. Siz uje ýatyp bilen dersiňiz, haram zadlar, millionlap pullaryňyz badygyny narkotiýal ne edip gyýdylara zulm edýändiňiz, pastavit edip näçe adam türme basansyňyz, haram zadlar. İnşallah siziň soňuňyz men sebäp bolýan. Men begenýän siz ýaly haram zadlaryň soňy meniň elimden gelýändigini. İnşallah. Galip bulara eýýän bir azap berip otyrt bilýänmi? Eýýän şu efirin üstü bilen. Agam men konkretno bilýän ho, bular wara balany siýip otyrlar uje. Daje diýär ministerden şeýle gorkanoklar diýär efirde adam çykmasyn bolýar diýip otyrlar diýär. Görýän vatandaşlar, bir näçe adam ýagny nämeler edip bilýär. Siz oturýaňyz ay eýle ay beýle. Esasda gorkmaly o. Hereket etmeli. Bir kısana haramzadanyň sistemden aýrylan cezasyny çekmegine meniň begenýän. Ýöne şonuň üçin biz hereket etmeli, bile agly berli. Gorkmaň, geliň efirde aýdyň ho, geliň. Ýurduň içinde, halkyň içinde reytingimiz näle galdy? Bilýärse, eşitýärse, habar gelip otyrar. Reyting galdy, Allaha şükür. Sebäbi halkyň problemalary bilen yüz çıkarýar, problemalar aýdýar.
Alavay, aytşan konuşan falan barmy? Yok. Bolýar bratan, çıkaryapsın. Ya sağlamaz. İşiniz üstünlük. Sağ ol brat. Rasmin Umarov, hoş geldin. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Yaxşymysan? Näçiksen? Ay Hudaýa şükür. Jan tamam. Şükür, sen näle? Ay boljaram. Hamza yazdım ya okandyňla. Yok, näme ýazyň dost? Ayşe ovada kemçilikler var ya. Näme kemçilikler? Ovam tokpetsam deret. Son transformator aljak gola ovadaklar. İnsondan 200 manat pul talap etjek ovadaklardan. Şo hökümetiniňki dogrymy? 200 manat almanmy sol. Yok, hökümet üçin etmeli tok bilen. Sebäbi biziň togumyz we özümizden çykýar. Biz togumyzy daşary ýurtlara gaýtam satýas. Näme üçin olar transformator üçin hökümetiň ýörüýti öz wagty bar. Hökümet senden tokdan pul alýar dogrymy her ay? Ýylla. Owa ýylla. Diýmek значит sen togyň pulunu töleýän hökümetiň öz etmeli. Haýsy owa ol dost? Lewap belayet, Garabekul etrafı. Garabekul etrafı şo taýda Astana Baba barmy? Astana Baba gonamçylygy barmy şo taýda? Halas tarapda. Ha, düşünüm. Ije kolyan adam ene Garabekul Energiýaň başlygy paraxorluk etýär. Suwutnama size. Transformatordan pulu alıp jüýsüne garaçak kolýar, urjak kolýar. Tok ýok adamlar, tok ýok. Ýurdumyzda tok çykyp dur. 2025-nji ýyl ödem bar. Ýa vatandaşlar 2025-nji ýylda biz togyň gurrun etýäs. Bularyň günäkäri Berdimuhammedowlar sebäbi bizi şu zatlar bilen güýmäp otyrlar. Hane asuda asman. Näme üçin şu zatlar bar aýdyňyz ok ha? Türkmenistanyň içindäki baýdak gowurýan blogerler. Size baýdak möhümmi ýa-da tokmy adamlar toksuz ýaşap bilýärmi? Tok bolmasa ışık ýok, ışık bolmasa adam çağa mektebe taýýarlanyp bilenok. Ondan soň ışık bolmasa operasiýa edip bolanok, doktorlar içeňe edip bilenok. Tok bolmasa näle kyn, näme bir daş döwrüne ýaşaýas, mawy zibiloýtlar. Şoňa düşünen oklarda amteret şeýle men goşçakka da diýdem aýtsaň şeýle ogluň işläpdi. Daşary ýurtda bir şäherdi işläpdi näme? 200 manata güýjüň etenokmy diýip soňalyk näme datdy. Adamlarym bir näme 200 manatdan 5 tane adam goşulanda 1000 manat bolýar. 10 adam goşulanda 2000 manat, 100 dolar bolýar. Görýän vatandaşlar, hemme zatdan pul işläp otyrlar. Ýurdumyň düşen ýagdaýy iş olar ýa. 150 hojalyk, 200 hojalyk var da owadaly. İnşallah men ertir bir unik efirimde siziň häkimiňize jaňa çek bolýarmy? Sorajak. Näme üçin ol tokdan şey dip gal edýärler? Almy pulallar ýaly. Häkim bilmez. Kolbas pulun artynam nemetde. Mellek ýarsatja täze aýawuşlardan paýlanan ýerlere 100 milyondan satyp. Bah. Men bilýänä men. Deret. Ana köşede men aýtdym. Men var Allah Taala gözi görkezýär. Men aýdan 1 ýyl mundan çeken videom. Yo hatta geçen ýyl gyşda men Nur Muhammed barada video çekipdim. Bizim öýüniň häkimi diýip. Şol adam jenayetçi näçe sana adama bir döwletnamany bir ýerden boş ýeri 4 adama satan. Şu wagt ana Baýogoda köşede zatda Ýalkymda, Gökçede, aňarda näçe sana adam sokully şu dawa gidip otyrlar. Öýden prigabalinşik eken dermanyň kepini 92-nji ýyl oglan arda men jaň etdim eje, o jogap bermedi telefonyny. Vatandaşlar, görüň ol, ýurtda nämeler bolupdyr. Şu taýda gelip eşdersiňiz. Hakykatdan hem ýurtda bolup geçen wakalary. Talip, näme ol togdara, näme üçin bakar aýanly? Togdara, eger o zatlar üçin etmejek bolsa, onuň watandaşlara sen 200 manatdan ýok manat daşaruşda ogluň işläp berýär, gyzyň işläp berýän bolsa. Tele hökümetiň sen Talip gownaşmy? O ulutanano. Kara rahmetinden beresi gelmeýän utanmaly. Nähil bolýar ya? Daşarutda işlemeli, transformator üçin pul bermelden. O hökümet utanmaly hem-ka o bir tane transformator güýj etmän bolsa bir owa. Nuraga diýmek onda daşary ýurtdakylar pul uradýan bolsa onda bütün ýurdumyzy aýaga alýan halk bolup näme gerek hökümet bize?
Oy, Gerekli mi sonuçta? Kurulsun, köçänem bizim ýolumyza moňoralyn. Owo. Näme şo? Ondan soň näme? Şu wagt bilýärmi näme problemi bar Türkmenistanda? Watandaşlar siz şu barada eşitdiňizmi, eşitdiňiz okmy? Şu wagt Türkmenistanda suw gıççylygy başlandy. Ýakyn wagtda 4-5 ýylyň içinde Türkmenistanda konkretny suw problemasy bilen gawatlaşyp otyr. Sebäbi Owganistanda oganlar suw çekip otyr kanal öňüne. Damba gurup otyrlar Türkmenistanam Amudaryadan gelýän suw adalyp otyr. Ýakynda wapşe suw bolmaýar. Düşünýärmi näme siz pikir edin o zawatlary? Näme üçin şu barada hiç ýerde çäre görenoklar değişli? Näme gerek şol Özbekistan'da nasoslar otýşmat Amudaryan sor otýgy. Ana adamlar görün o şu zatlar şuun bolmasa ertir olmasa berün. Şu zatlar bilen biz gawatlaşýar. Şoň üçin netije gerek bize spesialistler gerek şu problemleri çözerýärler. Bize yok spesialistler. Hiç kim işlän Türkmenistan hem kim gaýdyp barýar ýurtdan. Aýdy ber Didar. Zapis edýän Didar. Yo, Talip, seyret biramara, bulan milli liderleri, bulan arkadaşları, o ne için dünkü Samita katlaşıyor. Yok oğlum, Talip ne? Tamam. Esselamu aleyküm brat. Wa aleyküm How are you? esselam. Wa aleyküm esselam. Как дела, нормально всё? Ha? Ey Как dostum. дела, говорю, brother? Normal, у тебя микрофон. Ey dostum. Yaman okey. Normal, у тебя микрофон. Yaman okey. Kesin yalan okey var ha. Zapis edip gelýärler eýdýän. Yo, tağa mala dağalı oturmağa YouTube'a koy ya, so adamlar görýär o şeyleri. Men hayran galýany be. Şunça dağıtlardan soň ýeneçe dağa otýar. Näme islelerçe dağa otýar. Vatandaş çıdasaňyz bara siz laboratoriýa ýalysyna taýtas edip bara ölýän çaňyz barlaýarlar o bular o. Taja öldürüp otýarlar da ray. Men bir zady sürdümle bilemok seni sürdüm ya yok. Biz näme şu infirde bir zatlar gürlesek ertesi gün azatlyk habar şoň barada video çykarýarlar. Ay goýy tam her ýerden şular ýaly nemeler edilmegi, atak edilmegi goýy tam. Ýöne bizi çıkarmanyň täýäbi biziň efirlere watandaşlar gelip ýurtdaky maglumatlar aýdýarlar da bolýan zatlary. Olaryň bir şol ýurdun içindäki habarlary ýetirmek. Olar ýöne şu soraw beren ok, näme üçin diýen soraw beren ok biz ýaly. Olar plan ýerde transformator kemçiligi var diye, plan ýerde okuwçylardan pul alınıp plan zat ettirilýär diye. Ýöne näme üçin şunça baý 4-nji gazy, baý dowlat şeýdýär beýdýär o sorawlar beren ok. Ol diňe bar olanlary ýetirmek, onuň politikasyna gawat gelen ok tagam biziňki ýaly näme üçin soraw bermek. Ol diňe bar olan zatlar aýdýar. Ýani men pikirimçe bizem şondan alýas, çünki olar içinde habarçylara pul töleýärler da. Häzir Türkmenistanyň içinden maglumat aljak bolan iň kyn zatlaryň biri. Действительно, maglumat aljak bolan. Ýöne sag bolsun watandaşlar ni aýdyp otyrlar efirime gelip. Başyna gelen zatlar aýdyp otyrlar. Hani görül wakaly be Alişer bilen Abdullaha mykbal nähil bolýar, o arada da çykartdyrlar. Put akkad edende bu arada. Näme bolýandy görürsüz emmemiz watandaşlar. Hani ýere var ya, meni mundan aýtjak, size näme etjekmi diýip ýöne göreli bidem synna otyr täzirlikçe. Advokatam öz wagtynda apelýasiýa etjekdigini aýtdy. Men advokat bilenem görleşdim. Ýöne şoňa $1000 ýalyk rasgody bar watandaşlar. Dünkü nemede sud atkaz berenlik üçin, ýani biriň tarap utulanlyk üçin elbette rasgodyny utulan tarap töleýär. Şoň üçin $1000 ýene çykdy watandaşlar. Gaýrat edelim. Esselamu aleyküm. Talip. Talip. Çöýe zelo eha gelýär. Näme deýin? Bilemok sen
Naushnik mi bir zat mı zapis edýänem yani. Maşina çatylanan bolsaň edýär. Ya naushnikda bolsaň edýär. Salam aleyküm, ullar kişilerim ben. Wa aleykümselam. Aradaki Murat Kurban bilen gepleşiklerinde tomaş etdi, ondan öňe bir küçüler tomaş et gelýän welin. Şoňuň bir kilik herekete geçip başladyňyz. Ne gerek bolarka? Goň olardy bilýär inşallah. Sebäbi şu wagt alpdaş döwrümizde güçdi-de. Bular ýaly aktiv bolmady hiç açan. Yani şu ýaly aktivimiz hiç açan bolmady we şular ýaly ýurdun ýagdaýym şu derejä gelmekde hiç açan. Belki olam şoň üçin bolup gelir, adamlar ýagdady, adetdi. Plusam bilen goşandymy diýen aktivistleriň goşandy. Kimem goşandy bar. Birazcık akılrak hareket etmeden yurdum halkam birazcık fakirliğini etdi-de. Yo, variant yok uza ayağa kalmaktan başka. Hava. Başka variant kalmadı. Hava. Şu wagtdadyr birimize degse müň bolmaly biz wara meydanlarda ýene de müň bolup bilsek. Hani Nuruşkan bir anekdotunda wara ady näme diýse 6 diýä bolunýa aýmyň 5 san dowany wa diýip degen oklar diýär. Şonu ýaly biz wara müň sanak ýurdun tutuş näçe milyondan müň adam çykanda da wara ýetip o birimize degse müň adam meydana çykypsa. Ýygyň taýam halkyň özi gorp oturanlar wara belli bir halk çyksa menem çykjak diýip oturanlar. Olar ondan soň goşup başlaýar watandaşlar. Ýöne şu başynda ýurdum. Başı gerekler, başında bir 500 müň adam, taýam 500 adam bolsa wara, bollugy watandaşlar ýygyň halk alyp çykýar o men söýdüm. Ýygyň halk alyp çykýar, ýöne esasy başdaky 500 adam. Ya tarihte kinolaram görünsüňiz, lay 300 Spartanys diýe 300 tane golp näil goşunlarda agatýarlar o. Toýst birinkiler onsoň ýürekli, bu ölümü göz alyp çykan adamlar. Olar mümkün edýär. Şolaň biri mümkün edýär. Beýleki mümkün polisiýasyna edýär. Çünki olar pul üçin işläp berýär. Bu ýyl üçin barýarlar. Bir şarpy ýiteler göndaga ýa olar. Çünki olar gurban bolup üçin öljek adamlar däl olar. Midiýalaç işläp berýänler wa olaň üçin. Halk köpçüligiň gören ýerine we gaýdusly bolanlar, mert bolanlar ayal doğundan çyksa, bollo watandaşlar galanny bar halkyň öz alyp çykýar. Men diýýän 100%. Galanny halk beren oňdan 10 çada men bir meýdanda görse, garaş oturanyň san tajagy ýok watandaşlar. We ýa motaýda biz 30 000 50 000 bolup gidýär belki. Belki kim bilýär, 200 000 bolar sanymyz biljekkäl. Ýöne gatkan gollayan adamlar bar we gaýdusy halis janyndan düşen adamlar bar biram. Ana olar men pikirimçe birinji setirde yer alýarlar. Şu janyndan doýan adamlar birinji çağrylykda birinji ýerde durýarlar inşallah. İki tarapymam deňledim taýam diýär. Ýaşadygmam bir öldüm, bir şeýlede bolup görüşmüz herek diýär. Köp var ýa adam. Kudiýan derrew gitýär o adamlar bir-birini görseler. Yani köplüğümüz görsek, korku diýilýän gitýär. Konkretni garşy tarafa geçýän soň korku. Konkretni geçýär adam. Yani biz birek-birekdenim güýj alýar, şonu meýatdan çykarman. Birim aýtjak bolýan adam gaýral edin. Komentariýada biri komentariýa ýazsa, şoňa like basmaň ýazan komentariýalaryna. Bular köp bilýärler, her hili metodikalar bilen sizi wüçleri çek bolýarlar. Biri komentariýada bir komentariýa ýazsa hökümete garşy. Daşy şoňa like basmaň hiç keli. Komentariýalara like basmaň. Basmaň. Komentariýalara like basmaň watandaşlar. Men bilýänim ki wagt efirlere girýände Ýewropada da hatda Russiýankylar zatlar bar, başga ýurtlaryň opozisiýasy bar, zatlar bar, aktivistler bar.
şolaryň efirine şeýdip girip watan dönegi diýene görmedim men. Birinem çıkıp şeýdi watan dönegi diýeni görmedim. Hem üçin biziň adamymyz şoýaly. Bir adam çıkıp dakazat edip bilýärmi men watan dönükdigimi? Men şol işi goýan erkem dälim. Dakazat etsin men watan dönükdigimi? Maňa faklar. Yo nime diýdiler ha. Predator diýdiler ha. Kim şo alyp gaçowaň nemesi? Ýolbaşy nime gitdiler ha. Maksim Galkinler İsrail'e gidenler diýdiler oňa. Çıkıp birazajyk tanqid etdi şol. Ukraina uruşy başlandan soň. Inagent diýdiler, men näme diýdiler? Predator diýdiler. Düýneçen bagyşy sadanna diýi. Ay bularňam troll komandasy bar ha. Russiýan komara. Ýaýlym berdiýiz. Ýaýlym berdiýiz gaty haramda adam o şu wagt kiber hopun kulun başlygy. İçäýän ýanra o gyna jaň etdim bolýan. Ýaýlym berdiýiz sen hemme çağılan latdyň nomer badyr haramda. Sen näle haramda diňi bilýänmi? Aman Garaýew garalap goýardyň. Ol senin ýerine gelerek korktunma ha? Ýaýlym berdiýiz. Yo ýaýlym berdiýiz çyhuşyň adam bolýan gatyş olady eken o haramdadan oturany. Onuň haramdada spisin başyna ruçka bilen ýazyp goýduk watandaşlar. Karandaş bilen del ruçka bilen ýazyp goýduk. Poz bilmedi ýaly ertir berýän. Şol adam diýänimni goşudurmak üçin de ýöne kän zulmeden watandaşlar. Şolam diktaturanyň ösmegine uly goşandy bar. Ýagny Saparmat Thompson kän köp haramdaçylyk etdi şolar. Oňun ýalakdygy belli, nädip belli bilýän adamlar. Eýilişinden belli. Näçe kän uğurluk eden bolsa, şonça kän eýilýändir şol adam. Näçe kän kanun podan bolsa, şonça kän eýilýändir Gurban ulyň oňundan. Birazajyk öz awraýyn saklawrak geden bolsa şol adam gaty o diýen eýilýänem däller, ünsök göräň şoňa. Eýilişinden bilip bolýar ol adamyň näçe korrupsiýa erdigi, näçe güt berendigi, halk düşmanydygy, watan dönügi, Gurban ulyň oňunda eýilişlerinden bilip bolýar adamlar mesele aýdyn. Bilesiňiz elen bolsa, şu gater we diýle çöküp gül alyp gül berip nemedip berenden aňarsyny ýeteň näçe milyon dollara puly bardyr. Halkyň hazinasyny boşadandyr. Maňa bir de gaýmesin diýmem, Gurban ulay ýaplanyp iki üklüm bolup salamlaşýandyr. Men size aýdyn. Bilip bolýar ony, daşyndan bilip bolýar ony haramdadylygyny, näl haramdadylygyny. Egilip görüşünden. Gözüňde getirin watandaşlar. Häzir 670 000 adam narkotiýal barada çyk-çyk wiza garaşyp otyr. 670 000 adam narkotiýal barada çyk-çyk wiza garaşýar. Görüň watandaşlar, şulary nädip ýerden ýere sokalýar ha? Haram badlary. Mene bilem ogo, näli dünýede ýaşap börs. Siriya diye sorayım, Türkmenistan Siriyadan 5 beter eken ha. Öz halkyna şeýle düşmançylyk edip Gurban Guly şu taýda organ işgärlerini ýüzden efemelýär şol. Gurban Guly narkotiýal ýapylanmakdy näme diýdi şo ýygnakda ýadyňa düşýärmi? Ýatladyň size. Men sen her ýanyň 3-4 saat jaň badyny bilýär. Näme habarym ýokdur aýtýan. Haramda adalar. Şoda da aýtdy ýa-ni şu ýammalsa men size ýatladyn. Gurban Guly şu taýda şoda aýtmagy bilen men zulmedendiňizi bilýär we meni gorasaňyz bolýar. Galan zat men işim ýok diýip şoňa elýärdi. Gönümeldärle ýöne şoňa barýar söz. Ýagny dogry dämi, Nuri? Ýalňyş aýtdymmy? Şu zatlar ýol berýän bolsa para horlugy diýmek buladyr. Meni goraň diýär, ogurlyk etdiňiz diýip beriň diýär. Ýöne meni goraň diýär. Haramzada sen Gurban Guly. Ol adam inni ministerliň edýän para horluklaryny göz yummaga borçly. Inni borçly. Öň däli, öň aktivizm ýokka, islerini alýady, islerini basýady, kowyady, maskaralaýady. Inni borçly. Çünki özüni gorajak şu daşdowrun näkler. Daşnak adamlar olaryny göz yummaga borçly. Olaram korrupsiýerlik etmäge dowam ederler. Sizin günüňiz gowlaşmaýar adamlar. Men size aýdyn. Inni Berdi Muhammedow diňe özüniň postuny goramakdan başga alajy galmady. Şoň üçin hem korrupsiýada dowam eder.
O eden ettiligem dowam eder, kanunan bolmaz. Hakyňyzdan ýazarsynız, arzaňyzy barmaz, dinlemez. O sizin arzaňyz üçin bir prokurory ýa-da bir ministri ýa bir ýokary wezipeli başlygy türmäde basmaz sizin arzaňyz üçin. Ne ýaşar, ýene şeýdip ýaşap birseňiz ýaşaň, pajalysta. Şeýdip ýaşap bolýan bolsa. Olaram arkasyny arkada ýaslap eden edýärler şu wagt alana linki diýe ertir ýurt näme boljak beldäl, şoň üçin şu wagt alanyň diýe olaram şu wagt. Açaçandır ünsürk görseňiz baran ýeriňizde para horluk. Açaçandır. Çekinmem durýanlar, gün aýdýandylar size. Plança manat diýip. Şondan şo. Düzelmeýär. Şular baka düzelmeýär watandaşlar. Düzeljek bolsa serdar 2 ýylyň içinde edibilýärdi. Yok etmedi. Oňa da diýmek şo gerekdir da onu. Bilece jazasyny çekerler. Hiç güne etmedigen bolsa inni etdi şol. Şolun öňüne geçmezlik bilen, şolar dudurmazlyk bilen inni etdi şol. Alo. Nur daýo. Didar sesiňe ýanyň ýa-da. Didar sesiňe ýanyň ýa-da. Didar almaýda. Bolýar. Yani Başlaýar öldürýärler. Hä? näme diýäňiz? Aýallawan eşitilen o kişi sesini. Mademoiselle. Näme diýäňiz? Salam aleykum Talip. Wa aleykum assalam. Wa aleykum assalam. Kaçla bro? Ten ýanlanyp otyr. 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 Ay, sen kowalarmysa men ka ýanlananyp? Şu wagt gowy. Şu wagt gowy. Ýok gowda. Gowmen brat ýaxşymy? Şükür şükür. Şükür şükür. Sen gowmy? Amerika как? Amerika, United States of America. Сказка, брат. Как сказка? Брат, в каком штате ты? Пенсильвания. Понятно. Борьбу бросил? Брат, вся жизнь борьба. Я помню, ты когда-то на Мир-2 ходил на борьбу. Нет, я сейчас не занимаюсь. А чё так не занимаешься? Уже желания нет, брат. Постарел, что ли? Нет, просто желание. Эльгуну знаешь, с тобой на тренировке был? Помнишь? Вместе ходили. Нет, брат. Ну, не помню. На Мир-2. А? Ay, şulan sesi ýanlanyp başlady. Vatandaşlar, vся жизнь борьба, bütün ömür görüşmeli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nur assalamu alaikum. Bu can tapyň. Şükür. Assalamu alaikum watan habarlar, hoş geldiniz. Watan Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mademoiselle bizar etdi var. Näme goşulýar? Watan habarlaryna açaýyna köpdemer eşdendir ildeşdim. Bas. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsyz we baky tarap döwletimizi täzelikler bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşini başlaýar. Gepleşimiň başynda Türkmenistanyň milli giýitleri, Türkmenistanyň milli faşisti Gurbanuly Berdimuhammedow, hormatly arkadamyz gahrman DJ, ýazyjy Lukman Diş doktor, rep sunugadynyň ustady Gurbanuly Berdimuhammedow, hajy arkadamyz. Kim boýç, ýesli boýç kim? Atagaraýp sözünün awtory eýe bolup, hormatly, çuňur hormatlanmaýan Gurbanuly Berdimuhammedow. Dün. Şunu diýecekmi kaň dinde?
Dün Gurbanuly Berdimuhammedow öýünü, osuranny sesi tutuş watan eşdirli. Gorkusundan uzak gije tamırdap köçede aýlanyp börkä görenler varmış. DJ Gurbik. Ýöne günlerde bir gün var ura şu watan habarlarda hormatly adamlar Türkmenistanyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow aradan çykdy diýip bir habarlar eşderip ne tip bolsa. Men pikirimçe onu aradan çıkartmalar var. Yankı nökerler bilen barın bir türme salmalar. Hani şu taýda DJ'ski aparaturanın bermeli. Gurbige de medaway saatsallı bulurum tant ettirdiğimeli öňünde. Türmäň içinde. Elbetde o kıynan, o kurun, o genceň, o tant ettirýän şu taýda öňünde. Aşağına da uğurlan dolarlarını aşağına yazmallanim sana nahar yok. Yine şu pul üçün şu halkı kötüdün, şu pul üçüne halkı kötüdün, innem iyi diýmeli şu pulu. İnhara pulun, innem iyi, sana nahar yok. Şun bilen ýaşa diýmeli. Şun üçin halk kötüdün däme hawa. Ana da dollaryň diýen, innem ýaşa şun bilen diýende gaýdýan şu taýdan. Hawaram tutoňok. $1000 ýeme $50,000, $100,000 goýýan. Şun bilen siz biziň hasamyz boýunça 6 aý daýyn ýaşap bilýän ekeniňiz diýende grup bilen de gaýdýan. Ahrana da goýuňok, zada moýuňok, aşagyny üstün beton edýän denim gaýdýan. Bolly. 6 aýdan soň hawar tutýan. O musun goýup. Öňüne de saz gurallaryndan ýan instrumentler bar. Instrumentlerden berýän, gitarasynan berýän. Onuň bilen bir Kitapdan berýän bir-biriniň kellesine zyňy oýnaýarlarmy, urup oýnaýarlarmy işimiz ýok. Nämese şonu etsinler. Bunu şöhranan berýän bir komnatda. Oňa da hindi tan oýnatdyrlar o taýda. Polibom. Şauli öyle Cemal Tapara ma olur mu attan çıkarmalar. Na olur ama biz açınla yani yanına. Yo samsyk bolmasaň şu rejimiň ýürügi çykyljan bilersiň ha. Ýürügi halkyň ayaklanjany, ýürügi gahara da münjoni, gorkup ýadajagyny bilersiň ha. Adam diýilýän zat gorkup ahyrdan gorkmakdan ýada ýa. Ondan soň gorkmazlyga başlaýar. Şoňa kellesi işlemeýän bolsa, indi görür de başyny aksyn görür de, başyna geleni görür de. Kim saňa beýdip halky ýurdup dolandyr diýilýär, kim saňa halky köse diýdi beýdip. Edeniň etdiň goýunyň goýduň. Ay, adam örgüli wara, türkmene wara, päselçilik bermeseň de, öz gününi öz eklenjinem tapýar şolary. Gaşar urda çykanda bir köse ýapýarlar. O gidip görgüli İkasancak bir sığınar ýaly ýurtlary var, Rossiýa bilen Turkiýa. O taýlarda da ne işlemäne berdiler, ne ýaşamana berdiler. Okuwçysy okuwuny kap bilen o konvertasiýasyny geçirip beren şu halka päsel örmeseňem şu öz gününi öz görýärdi. Bu samsyklar baran ýerine de goýan bular. Baran ýurduny da goýan oklara. Ya viza kartlaryna pul geçirip beren bir okaryal minimal standartlar gerekdigini özleriň bilýär. Şonu eden oklar. Onun yıkılar abalmanan. Ahir son adamlar diyer abi näil wallahi çoto bir hili. Ol neme diýär? Bir anekdot bar diýär vatandaşlar. Bir adam dostu bilen naharyp başlatdylar, öňünde towuk zakar edipdirler diýär. Bu towum diýär vatandaşlar. Yankı dostu akıllara kenna bolun ýanyna kaýdýamyşyn. Şoň diýipdir, "Sünküni sen kellen hasku işleýär" diýipdir da. Sünküni sen aman o işleýär kellen diýip etine öýdipdir, sünkünem ýanyna dostuna öýretdir diýär. Ay görýär nahar bu torya bu yankı sünküyen aç henidem. Karnı doýmady. Çoto sen hemen ağladyň öýdýän ýawn. Görýärmi diýene kellen işle uğrat diýär. Şonu ali ne türkmen halkyňam kelle işle uğrady. Sene ýurdun etiniýdiň, gaýmanyýdyň, sünkünem halka goýdyň, me sünkkemeriň diýdiň de. O kelle işleýär aýyň soňundan.
Näil wallahi çoto bir hile wallahi bu adalet adil bu diye en sonunda. Düşünüyorsunuz la hükümet işyerleri. Sizin o yaşayışınız bilen milyonluk milyartlık caylanız bilen size hakikaten yurdun etiniydiniz. Gemirip sünküne mana halkın önüne okladınız. Me ne edip yaşasanız. Bir öğün içinde 10 olup yaşan. Öğün yok mu köçöde yaşa. Bari yetimler öğüne düş. İşim yok diydiniz. Halka min sonunda kelleti işleyer abi. Bula çoğu bir hilek munça baylık bilen munyala olmalı elliye en sonunda. Diye yeri sonu. Çünkü tasarruflarda da balakanok gördüler. Tasarrufta da balakanok. Onun dava yurdumu dödiyas adamlar hemmemede denglik. Özümüz kuruyas. Kâde hakimiyeti bar yurdun içinde adekvatnı düşünceli adamlarımız bar adamlar bu toronok. Olara yol yok yani. Yol yok. Şolun önünü açıp versegem yeterlik. Gatı yoktu Türkmenlerimiz var o tasarruflarda birinci yer alıp bören, fakültede birinci olup bören, üniversitede birinci olup börenimiz var o. Olar prosto aklı yetip dur. Bir yurda barsam bana iş yok diye de giden ok. Şolun ödleri geliyor iyiden. Näli sportsmenlerimiz vardı. Türkmenistan yurttaşına çıkıp gittiler. Käbir narkoman olup kaldı. Östürmediler, davet etmediler. Bir oğlan vardı Asat Uraganyan deyip. Ulu oğlan ol. Men onu kiçikəm 99-njy 2000-njy ýyla göreşedim. O wagtlary şol oğlan yaman güýçli göreşýärdi. Irana gitdi ýarşa. Olimpiski çempionundan yani bunu 1-2 açko bilen utku berdi olimpiski çempionu Irana gidip. Görün o vatandaşlar takoy sportsmenimiz vardı. Yani bu zatlar var, şu yok zaten adamlar diňe özleri östürýärler. Şu wagtda Qurban Gulynyň ýegeni Şamrat Yurita Volny barban östürip otyr. Volny aseredin näli? Ölüm sebebi Volny gatnandy. Şolary östürip otyr. Konkretny şu taý podдержка diýe olara iň gowy uslowiýalar döretýär Volny üçin daha üçin beýlik sportlar şeýle uslowiýa ederen oklar görýärmi? Yurita saýlaýarlar. Isýan sportny östürýär, istemän östüren ok. Rezultat yok şonun üçin. Sportsmenlerim yok, adam netije de yok. O bratoga bildirdi. Var konkretny sportsmenler olayını hemme zady öz başyna goýýarlar da bilýär. Hemme polnosy jilýosy, ýol puly, hemme harajatlary öz başyna ýükleýärler hemme zady. Meňem işin tanap beren adamdan sportsmenler zatlan bada tanışlarym olarym mejnunary karoşy şol serunawanylar zatlar sagyrdylar. Ýöne özlerini çykda gitmeli boldular düşündim. Yol puluna hemme harajatlary öz boýunda. Türkmenistana şeýle bir oğlanlar bady, prosta çykyp gitdiler. Salamat bady. Ondan soň Tamirlan bady. Asat Uraganyan bady. Ondan soň kim bady ýene ýaman kän oglan bady. Men hemmeten bir rezultat görkeden oglanlar. Anandar nesihat aýdy ber. Hemmesi gitti o. Kare ve aydımçı. O gitti ay. Ya türmöde yatırana Nazir Habib fam go aydımçı yoktu aydımçı. Dünya nimesine çıkıp bilecek talandı kuyu var. Yok arkada aydım düttüren ettiler onu. Ya bular var ha bizim talantlımda diye çıkman başaranoklar o. Dünya özünü şu triyek çekip başa gelin her dara diyenler saklayalar bollu. Kalanlar öyle işi yok. Dönüklük değerli neymet atıyor. Hainlik değerli neymet atıyor. Öz vazifesinden hıyanatçılıkla peydalanmak değil yaşam o. Hıyanattan geliyor hainlik. Kim hıyanat edeceğin olsa vazifesine şolur haindir. Bizde vazife yok. Biz vazifeli bir cevapkârlı yerde oturamda şu var. Hain olar yani. Zato şu wagt täze jaýyna arkadagda diňe türkmen etniski türkmenler almaly jaý, başga millete jaý beren ok. Ne millet paraçylygy döret ýani möýleri. Ertir uruş bolsa näme ol? Diýmedmi başga milletleri? Näme jaý almaly bolanda bermediň? Näme üçin men gidip sen uruşaýyn sen üçin diýip şöyle soraýa çykman vatandaşlar. Arkana şäherine diňe etnik türkmenler jaý almaly. Onun gayrylary kwartiran ýaşa bersinler. Ay bir yurdun gelen derejet var. Bir tarapdan gülkiň milli, bir tarapdan agyň milli da bilen. Na samjeli vilayet maşinleri var İstanbul'a, daşar yurtlaryň paýtagtyna girip bilýär da bilen. Şondan soňra näçe kilometr gitmek fana gelýär. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. İstanbul'da gelýär, Ankara'da bilen, Moskwa'da, stolitsa Rossiýa bilen. Şoňa da git spakoyna girip dolar da hiç kim Putin näme diýär? Aytakov Putin näme diýär?
Я чеченец, я кабардинец, я русский, я грузин. Я дагестанец. Я кумык, я дагестанец. Я грузин. А я Fakta na stale. Armağdan ne can qoyup taplanır. Eyvallah aşkı verin. Brata neme? Şunca efirde at geçirýän da adatjany bolunlar tarapdarymyz menfidin görünýän bir işinden yani isadet bolonokdary. Şoň hayran galýanlar. Histatna. Edip bolýar dost, birazcık sabırlı bol. Çağrışlar ederiz dost. Arkayım ol inşallah hem rad edilecek. Ya bir da teknik berjek bolumnu. Ana. Teknik berjek bolum. Vizöroluklar olar. Образовательный. Ава. Образовательный vizöroluklar mysal üçin durmuşda ýerkim problemasy bolýar-da belli bir edara bilen. Ta üçin jay, polisiýa, prokuratura, şu daýhanyň ulu problemasy çykýar. Ana. Şolar boýunça mysal üçin öwrenýäňiz problemany şu taýda näme dogry hereket etmeli, kime näme diýmeli, haýsy madda boýunça diýip bir образовательный rolik nämetden şonu bir qaf gowy näme bolmazmy? Şolar ýaly o rolikler aýratmaňyzlar. Adamlar öz hukugyny gorap başarar ýaly. Yo. Öz hukugyny gorar ýalak arzalar serediremoga dost. Arzalara ýazýarlar arzalara. Sereden okuýar. Niye yüz tutsun o adamlar? Haliyet işine de o. Prokuratura işine de alıp barın. Hiç kim netice yok dost. Tarih olmuş alıp var ya. Yine o var ya şey deyip efire çıkıp da etmek. Efire çıkıp şu tayda aytsan has tesir. Has tesir. Berkler bu atılın. Sistemi gaty berkde bilenmi? Plan ýerine planda edip bolanana ödüm saçy kanun esasyny köp berde görüşen bilenmi? Ardalaşan da diýen diýinýän. Ona näme bilemokda edil onýala sizin tarapdan görüş bilemek hiç şeýle. Ana kanun tarapdan görüş. Wagty sagady gelenler inşallah şol aýa galanlar halk şolun ýanyna durpan bolýar. O wagtda çyn kanlar etme. Çıkdiýan o hiç kim. Cemleşik olarak halk çağrışır ediler. Misal vereyim ne? Gerrit, misal vereyim ne? Gerrit, Türkmenistan'a şu vaat göz görtülü bolup duran bir kuştan vakany ýaňy başdan geçirdik. Ýaňy hakynda bir Muhammed Nur diýip bir kakaly bir ýaşulyny öldürdiler. Şonu öldüren polisiýa gezip ýör. Şonu bir ýaýratdyk. Şonu Türkmenistanyň ýokary başlyklaryny eşitmedi. Galma diýene şolary käre görmediler. Ola biri. Hatta toğla gelipdirler. Näçe 25 milyon pulliya bürünç uğunda adalan olupdurlar danim. Toğla gelecek bolýarlar. Evet, aýny näme ola o ýaşulyny getirip bolan o diýämiş maskalasyna. Beýleki adamlarym onda türmede oturanlar bar, adam öldürenler. Ya da bir jenaýet edenler. Olary da aýyny getirip bolan o diýip olar aýtmandylar. Çünkü o neden adamlar Yönököy vatandaş. Görýärmi? Kanun organy wara bir hilik, Yönököy vatandaşa wara bir hilik. Onun arkasında İçeri İşler Ministri Kadirov durýar. Hatta şu polisiýalaryň biriniň kakasy diýipdir. Şol awdym ka şoň ýadyma şonok. Şoň kakasy diýipdir. Eger men oglum gitse diýipdir. Şu öldüren polisiýanyň biri şoň kakasy diýýämşin. Şo gitse sizem gidersiňiz diýämiş. Olam dawa edýämiş. Şimdi beýleklerim gitmejek bolup öldürende de degen oklar. Ola bar. Ona ikinji ine dünýäň da şo aýyň 14-üne Murat Düşen göz görtüli türemli sorogu tordum bolyn. Yeni bir galp tökmet bilen uzatjak bolýarlar. Şu wagt tenidem göýgören oklar başgalasyna dolanyp barmady. 4 ýyl türme tutulgyna basylan oglan sorogu torundan soň göýbermediler. Nämemiş 3 gün galanyna yine bir bilen gowk edipmiş. 3 gün galanyna. Hi samsyk yani köçede oturan o dilekçe gurrun versen men anmaýar şol. Dilekçe bir akly huşyny gitiren bir oturan alkaşa aýtsaň şola men anmaýar. Goýsan aýdyr 3 gün galanyna olur ýa-da edermaý diýer. Ölüp adatlyga çykjak bolup durar. Şimdi şunu eden kadiýet. Şunu eden etjek bolýan kadiýet. Näme üçin bulara çäre görülen okka kanun adalet baý bolsa bolardy da şolary da çäre.
Gaýtam tökmede atıp vaat edip olary yeni içeriklik ýalar oň üçin hasap berýänem ýok, zat edýänem ýok. Mundan soň söz gutordy dostum. Sözüň gutorun ýerinde türsbez. Diňe yumruk, näme Allah'ın beren yumrugy elimizi duýýas, yumrugymyz duýýas da köşe çykýas. Allah'ın beren yumrugyna gaýgyryp duramdyk. Allah Taala bermez de wara, yer gelende şonu ulanyp beripdir wara. Bular var şu ulanmaly bolýas gereklerine. Kanuny uradan bolsun, gadydan bolsun, ol çäre däl dostum. Ya birinci mesele wara, ýanky ýaşyl wara, kakada kol gaty jedeli soraw kakdy. Kanun boýunça ekspert höküminde wara, gaty jedeli soraw ony. Öne ikinjiňi bilemek. Oňa plan gatyp kommentary berilemek wara ýa-da militärlerim öz tarapyndan argumenty we da otayda bir näçe nüans we ýa kalp gaýdanlaryna ýanky saglyk ýagdaýy, sirdeşni pürüstupda şolar ýaly gurulmada. Ol hiç kim görkedi bilen okuran bir urlu öldürülüpdir diýip bara. Bara jedeli soraw. Gaýat bara otayda. Gaýat bar. Işleýän militärlerin bir aýdan bu ölen kişi bolýar diýip özüne gidip yatan adamın depýärler. Gözünü galdyryp ýere galdyryp oýandyrjak bol. Ondan mara gel ne sen birini maşinli öýünden alıp gaýdarsyň da ýolda intek addele barma ka ol amanatyny tapşyrýar. Şo taýda uranlaryny aýserdeşni kristup tutandyr hawa bir şart çalanda da bolup bilýär odaklar. Ýöne sen urdun dämi netijesinde? Sen urdun aşa. Belki ol adam ömründe bir şart görmedik adamlar diýip aýdy bilen aga. Eli narushnikli öýünden alyp giden videolary bar, ha näetdiň aýany. Düşündim narushnikde da postum gallaranlar napusçy. Ýa-ni narushnik bilen boýnuny nemedenler. Ota jedeli soraw şo meselen gaty jedeli soraw bolup plan tarapdan ni. Ondan sonra 10 ýaly suwçylaryny tolko biziň ýurtdan şu Amerikada da bolýar. Herki hemme ýurtda ýalňyşlyk esasyna bolup bilýär. Amerika'da bir neger oğlan bolly. Neger oğlan bilen bolly. Dinlede dostum. Yere yatırdılar. Amerika diýen bolýan, Amerikada boy polisiýeskiň üstünde kamera bar. Erde şoň üstünde kamera bolmasa sen güni polisiýeskiň natri buku paslady bilýän. Bu diýmek näme diýmek? Bu уже ol doказательство dor, dämi? Bol keçen wakany birinji lisodan görüp bolýar, näme bolup berýär. Şonu internetde paýlaşýarlar, aýtýarlar. Ey, berde polisiýeski bir ýerde nisprawiedliwý narushnik dakan üçin $500-600 miň dollar suda berip utýarlar o adamlar. En Amerika bilen Türkmenistan deňeme de hiç açan. O yer bilen göw asman arasynda. Ya, tarýatylacak bolan oňa ýalňyş hemme ýerde bolup bilýär da. Kanunçylyk. Onu söyle. Kanunçylyk. Soraw we gardaşlyk bilen haýdanmasyň men soraw bereyim. Aha. Sen çağan urtalar hökümet hemçin çäre oranoksaňa bolýar. Çağan gorkudýarlar, urýarlar, süýreýärler. Elini ennamyna göp ýok ennamyna diýär. Ýöne çağa gurlaýap dura 2 ýaşynda däl, 5 ýaşynda däl, 9-10 ýaşyndaky çağa meni şeýtdiler, men gorkýan niýe, meni ýöbarasym bilenok diýär. Onem için hükümet şoňa çäre öğrenek bolýar, ýa kıdaşlaňa jedelmişin doказательства ýokmuşyn. Men ýa-ni näme tarawyny tutup diýjek bolamokla, seren ýa-ni 10 ýaşly çaga diýenim bara. Şonu gowy beýan etmen saňa düşündirip bereýin näme dip. Ýa-ni beýan edip, men beýan et detalyny maňa men saňa düşündirip bereýin şonu. Ýa-ni 10 ýaşly çaga diýenim. Detallaştırıp şeýle boldy, şunu ýaletdiler diýip. Mektepden gelýär, ikisi köçüdi. Men 2 sany gyzym. Men aýallagany bilen gurulýar. Sen aýallagany çağany alýarlar, öýe salýarlar. Öýe salyp urýarlar, gorkudýarlar, bol ejeňe öýe belli. Awa sen ejeňe öýe getirip bilmeseň de sen padwala gidip gorkudýar. Padwalla agzyňa soňk tutýar. Gara erbet zatlar diýip gorkudýarlar çağany.
ejen gowdaliya barkat inen yanna wali ökün titredip burlatmana bermen gorkuyalar. Saçından tutup sürüyeler, burlama deyip gepyeler. Onsa waka bolon sen wara politsiya arda bilendi süren olsa da deden olsa. Çağam dinle, çağam bana Doğru men dinen. Garna soğuk yani kurulamayatına bu göz başına gelmez. Arkayın yo bolya nuraga bana cevap verersin dinle bolya. Bak yan kıyın tutna. Ana meta ay oturma yank elnen sürüsü zadetse elin at çat kagelyasen gonu arda veriyana politsiya gon gidip vaka bolon yerinde. Arda veriyana Onu gonu ne diyorlar? Dinle, men çağam bana jana denne, men fıratı ödüm barman kan milise çağırdım öýe. Men 2 sagatlap garaşdym milise, bir köpekdagy traba jaňatdym. Plus öýe barmanam köpekdagy trap milise ödüm bardym, ödüm barman 1 sagat garaşam da milise tapmadym etrapdan. Yo, onun sen ne fantazi olamasın da on sebep var. Şehir için bol on yerlerle şehir men bilyana. Son yani nemesen gun ekspertize var. Çoğunu da ki morfologa. Şuna kadar gun ekspertize diğerlere dava ettik. Barabil sen ol yara Ali boy. Sen Türkmenistan'da olsan primo jangat sen köpekdagy traba men adım aydımda tanayalar. Näme fantastik aydyk men. Yani baştan geçirenler. Nayt dura ne? Ondan masıla ediyen ne tihat. Men şu efire çok takır koydum. Yo. Ferhat derdi. Lisane birda daydan. İksana da boşup ya bir urdu da tip arda var yana gonu morfologiya kitjeler diyen. Olayta milite tapmadım de on yalla. Olo sisteması gonu ardan ya Zon gonu gidip barlardan geçiriyorlar at çatkında nelyalar diyen. Men ödümü uranlarına, men ödüm dökkençige baramda meni gona kitme deyip bir hepteden soň men uruşup gitdim. Näme bolgusyz urlaýan? Bolya barar jaman. Anamda senin bir soru Türkmenistan'da adaletli sud. Türkmenistan'da adaletli sud barmy dost? Yok. Şoňa erkek ýalyp doğru diýen malalar. Doğru yo. Yo, men imin milisiýa meseleni aýtdymla. Eğer Türkmenistan adaletli sud bolsa de ne hak yerde adamlar oturmalı türmede. Sebebi zaключительный итог решения суд çıkarıyor doğru değil mi? Prokuror sanksiya veriyor. Diyalanlar diye insonda suç ediyor adam vinovin mi ya vinovin değil mi? Böyle ne iştana bir gün olanlar türmede otururlar, tökmede atılıp lad edilip adamları davliyen Anglalar aşan. O davliyen esasında basıncı edip adamlara yaman kän zulmetdiler. Brat ana ayda şu 2006'dan 2007'den beri var şu Gurban Gulin geleni ver yaman kän adam ne hak yerde türmede oturdu. Ne hak yerde elinden mal, mülkünü alırlar. Mesela inberksi garnaşları Gurban Gulin'in kän adam elinden biznesini alırlar, da ettiler. Şu zatlar var yaman her birimin içinde yan da canım yanık geldi bilýän. Yani adamlar çıdadı diýdiler bir hasaby sorulacak gün geller. Ine şol hasaby sorulacak günüm ýakynlaşyp otyr dost. Ve şonuň üçin her bir iýleşmeden etmeli zady şonu urgenen wagty eline çıkmaly, aýlan şähere çıkmaly, aýaga almaly köşküňe. Halk bilen şonu aýaga almaly, şonu arany bar bolsa şonu almaly şol. Şuňa yaman gowda aýtdyň da soruňa garaşdym da men sen ara gatferet burada aýaga almalýan hem ne şerde näle şonu gözeňe getirýän sen şu bir detallaşdyryp beräýär da şu taýtyny namtaş şun mena ýetmen ýa gonsan gardaşym borup aýaga alsak biz göni alypdyk diýnerýärler düşünýärmi? Bilýän. Ol wara Ferhat biz onu Ferhat men mysal şu ýanky hukum gora görüş bilýän olan ýerlerde pussum. Onu şonu başarýan ýerlere men gorkýan, çekinýän düşünýärm şonu ýazatlar etmeni başga adamlar hatda gurrun etmek. Gurrun edibilen o. Ferhat bunu alýan tanka bıçak bile topuk bolan talip. Ya men bıçaklat bilen diýem ola. Hayda bol otur. Ferhat men tagam bıçaklat olatlara garşy men. Meniň düşünjem mirny protest. Türkmenistanda şu wagtda çenli bir sapar protest boldy. Olam Ajdar döwründe Kasimov döwürler içeri işler ministri
Şonna Ajdar dagy, ol Kitrovkol bar, Ajdar dagy ayağallar yaman kan olan bady şolun içinde. Şolar ayağallar köşke taraf bardylar. Şonna Kasimov dagyny hem etdi ağlap, häzir siz diýe Saparmurat Türkmenbaşy gürleşik waliýaty diýip alyp olary tutup basdylar, bilýärmi? Basdylar ağlap şey diýip. Ýöne biz olar ýalak zatlar anamyz. Şu tapar erde proses edilse, Belarus'ta var. Mülle adamlar var. Brat, bizim Belarusya bilen Türkmenistan'ı deňen wagtyň bar. Belarusya bize garaňdy, erkin o. Bizim ýurdumyzda seredinde. İlerki Belarusya'da. Yok, şolar ana mirne sen diýişiň ýaly pereket etdiler bolan var, millionlap çykdylar. Ol hiç netije bermedi. Iň soňunda barsyn diňdir, tekizap ýok, barsyn nemetdi, näçe müňler çadan pitkada diýdi. Mirne nemede, esas başı güýçle nemetmeli. Ana, güýçmeli netije ýok. Men taň aýdyp otyryn, Belarusya bilen Hasan nemedip bolýar, sen diýen zadyň edip bolýar. Hasanlan güýçlerde meni dostum, sen gurlaýanmy ýa men gurlajak ýa sen bilen oturaýyn. Sen dübün gurlaýap otyrsyň, men gurlaýan üçinçilik berem oga. Bayan aýdyp bolamolsaň, tere. Belarusya bilen Türkmenistany deňär. Belarusyanyň hiç gerek, spasibo. Hiç gerek baýlygy ýok. Daşy elektriçistwalar ýok Belarusyanyň, bilýärmi? Toglary ýok. Olar garyp ýaşap berler. Ýöne şonda da şolaryň bir gerek bilýärmi? Mümkinçilikler kän olara daşy Belarusy Türkmenistanyň görüldü alyp pasporty bermäne gadançylyk etdi. Bilýärmi sen şu zady habaryň barmy? Şu wagt Belarusya öz ýerleşlerini ýurtdaşyna pasport beren o. Türkmenistanyň görüldü aly şolar. Bizden soň edip başladylar. Olam 1 ýyl mundan bolan zat. Belarusyanyň togy ýok, Belarusyanyň gazy ýok. Ýöne şonu da bizim adamlarymyz Belarusya girip işleýärler. Bilýärmi şonu sen? Taksiçilik edýärler Belarusyada. Gady diýär günüm görýär o. Nem üçin bizim ýurdumyzda adamlar hemme baýlyklar barka, minjili ev tablitsaň içinde hemmesi barka, nem üçin bizim adamlarymyz Belarusya gidip işlemeli. Kyrgyzstanda da gidip işläp durlar. Tajikistanam şolar ýaly dost. Nem üçin o, nem üçin? Bizde garypmy dost? Biz garyp däl, Allaha şükür hemme adamlar bar. Yok. Şo men tere bir nujeli bir решение ýok. Şol bir çödüp bolýan nujeli Diňe bir решение bar dost. Şu halk bolup şoň gözlemlerine şu rejim aýyrmak boldy. Ýöne bilýärmi bir zat barda, şu sen bir zat düşün, adam kompýuter däl, Sivazın arkasy bilen kellesini birgen ok bolup, birikme üçin organizasiýalar bolmaly, liderler bolmaly. Bar. O speakerler bolmaly. Biziň içimizde men meselem men saňa aýdyn, men bir lider, hereketiň lideri men meselem. Bara Murat Kurbanov var. Bara olanlar kena Nuranny da bir lider. Näme liderlikden? Şuradaki adamlar näme pikir edýär, sen içe. Adamlar pikir etdi. Eger hakykatdan hem lider bolanmasyn, hem şun daşary ýurtda gidip liderlik etdi. Gelle golkozda başyna asla diýatan. Kim diýär onu dost? Yani her bir hemme kişi pikir edýär. Hemme kişiň diýýär. Türkmenistan'da özgü pikirli adamlary kabul edýärlermi? Yani senin pozisiýaňy, öz düşünjäňi aýtmana ruhat barmy Türkmenistanda? Eğerde ýurdun içinde repressiýa bolsa, eğerde adam hakly hukuky bozulsa, nädip onu Türkmenistanyň içinde adamlar öz pikirini aýtsyn? Elbetde eğerde ýurdun içinde opozisiýa bolsa, oňlanamalaşýar. Näme sormaga da jogap dost. Eğerde Türkmenistanyň adalatlyk bar bolsa da biz düşüşmezlik kuruw bolýar. Awam. Men bärdin ha. Kuruw bolýar da ýanky. Ýok, aýdy. Bizim düşüşmezlik problemamyz ýok. Sebebi biz 20-nji asyrda ýaşaýar, innovasiýa döwründe, telekommunikasiýa, internet hem de bizim elimiziň aşagynda. Biz isleýän adamymyz aýdyp biler, biz video çekýär, bütün dünýä görýär videomy. Dogrymy? Dünýede ýaşaýan türkmenler internet üçin sifraloy. Bolýar näme problema? Esasy zat adamlaryň bilmegi, kim degen tanamagy bar etmege düşýär. Tak şahsiýetiň ozady ýok. Kim bilýär, kim inanmaly, kim inanmalyýarlygyny we şoňa görä hereket edýär. Bolly. Tamam men kän olar edem ok ýagny. İnşallah bolar diýip umyt edýär. Arkamyzdaky adamlarym şoňuň gelmegi üçin hereket edýärler dost. Türkmenistanyň içinden hem ýurtdaşyndan. Hem organyň içinden hem biz gollaýanlar kän. Organyň işgärlerini bilýärler o zatlary. Крымчавара 3 tane çöd gutpa. 3 tane çöd gutpa. Prem realna.
Maral sen özün Gatı naredaydı. ulu finans Moderator milyar. nedaydı men 5 minut durup berdi olacak ya gelecek Böyle böyle. Yani ne için şu oğlan şumat için cevap vermedim. Hayır ama yani kabota men yaratı yani alet. Cevap verdim ha. Doğan sen aycandadın fantazi tevavi ten bir urdu dip bar yana gon morfologiya kıtça barlayalar men şol sen gepin dinledim sen şo yerine aytmadın. Açağa murtida bar gon morfologiya kıt ekspertizadan geçiriyor. Cevap ver otturna sen o diyandan. O edilen ok sen onu yani İşte men politsiyan Ülkeler barıp politsiya gözlep nemetme postadan ardan yazı uğradık koyur. Suratın alla postadan ardan yazı uğradık koyur. Hakil tapyalar sen yani. Efire girip Türkmenistan'ın içine baktım. Daca gelen hatlan hemmesini efirde okudum. Kameramam açtım. Bileyim kameranım açıp ine men falan yerde elimde de şunça arda var. Ne için şeye cevap vereyim dedim. Sen aytjan, sen çağan urdular, soňradaki çil çäre görmediler diýen dogry mı? Alo. Hawa. Eneferet, so çağan uranlygyny ýekije fakt, ýekije dokazatsyztwa alan taňa byşdy. Urlayan adam oriyat yer bir dar döwdürýän adam oriyat bir ýerine sinýak galaya, çydyjyk galaya hatsaby. Ýekije bir dardyň bamy şonu görkezdi O bilmem. ayağı ağrıptır diýdi süýrelenine doktor ýazyp berdi. Ayağı ağrıptır diýdi. EKG'ye gittim, kellesini geçirdim, hemme dadan geçirdim, bağırlattım doktoru. Men diýjek bolýan adam, mujeli adam, ne pişihotdan geçtin dip 50 manat, 100 manat straf edýärler. Çilimçek oturdum dip 100 manat straf edýärler. Şulara adam gelip gorkuzdyň. Ni tolka çağan gorkuzdyň. Sen ejesi atası ýok wagty, köçeden alyp şeýdip öýe sallaň diýdim. Şol adamlara çäre görmediler. Düşünýäň bir zada. Daz 50 manat adam straf Aynen, tolyp. Allah razı Onun ten gatir ve cenayet dolara o çağan tüyre neme asalsan ol bu magasistı ve dip o onu la çene bak bilyalar fa adamı onu alıp cenayet taptılar kedile de polis diyorlar ol neme dip depen tac tenyalin tapıp depetine tac edip arda yapıp yerine dipten düşünüşüpten uğrun tapyarlar fa da on So işler bir netiqat desem bratuha so işlerle rol derecede etmeli işin bir zay etmeyenler bilen ben çünkü işe İran'da para getiriyorlar bilen hiç kimde motivasyon men alalsan yani o tayda işkerlen ödünü de behwitli ödürünü de behwitli düşünýär şonýa iş tapýarlar ha kediledi işleýärler diýjek bolýar ýemine ýanky doganyň aýdýany ne dogry men 100% bilýän tega wara şonýa biriniň şagasyna alyp hadwala talyp süýre dönemedik gör bu magatsystwa diýip bol adam onu ile çenni basyp durmady da diýnirýärler gatagır jenaýat oň aýdýanda ýönemeli jenaýat däl olo gatagyrda da olo düşünýärmi onu hiç şeýle şeýle dinlemen goý görmeýärler mümkün belki zorlajak bolanur şagany düşünýärmi ol ýa-da şonu eden adam tapyp otayda. Ya dostum bir da kelläň işetdim. Adam öldürülen ýerine. Yo dinle adam öldürülen ýerine jenaýat gozulmaýan bolsa urulan ýerine näde gozulýar? Gaty dogry aýtdyň. Yo sen äsesiň denemeler ýa-da gaty gramatny del. Grammatny diýmedi. Sen ödümde hiç ile gramat ýoklayan adam men gramaty bilmärsin sen. Sen aýdyp otdun. Aýarlagan sen aýdýandadyň fantaziýa bir zady ýatdan çykarma. Fantaziýa bilen faktyň arasynda tapawut bar. Fakt ýaşyň zaýten. Fakt näme fakt gerek başga arda ýazdım. Men sen aýdyn sen 100 manattan giýje gidip tören 100 manat bakan we 100 manattan günne köçeden emedýän aýalyň göni 70% garansiýa berbilýän sana. Sen guruluşun dönülen näle adamdyň? Awo. Haramzada. Kun tüsür. Men sana 100% garansiýa. Kun tüsür agay. Haramzada. Haram ekena bu. Çıkardyňmy? Evet, Maska yalaka bul vara. Berdi Muhammedoň yalakasy.
Cevap İnformasyon geldi ver. haramzade. Yo, şu soruga cevap tapana. Adalat var Maramatın diye. yoktu ya. Nerede adalat var? Aydın vatandaşlar. Derekli erkek bolsa 10 ýyldaş diýmez, öz ejesi özün şey dip eklense, hemme kişinin ejesi ýa-da eje bolanyna şeýle duruýdy. Biz iýmenle şol işi etmejek bolup, ýurtda adalat tapmak eden bolsak Türkmenistan ne derdik edip? Türkmenistan. Yo, durun ne şol, ýa-da sözünden alýadan ne, biriniň aşanyny çekip çıkardyňmy? Hani. Yo, sen fantazi. Sen näme ya qeden dadan gördüňmi? Sen görmän başına kestik ya. Men sana aýdyp ötdüm. Faqat fantaziýaň arasynda tapawutda diýär. Ya, başyny gurrun. Hey, sen gramatly adam bolsa wara, sen gramatly bolup şu gyzlara şey dip gurleşýärmi gyzlar bilen? Sen medeniýetiň nerede gramatly adam? Sen çağamyň göz ýaşy. Dinle Satmadan diye senin çağın 100 mada satlar. Sen gurleýän zatyn näme ho? Yo, bir minut dinleyin. Mesela adamlar bilen psikoloji adamlar psikoloji dostum ey psikoloji ne burunun bil polya ne burunun ne adamlar bil polya dinlemeden başardan etiqat bir minut dinlemeden başarda polya ol görmedik tani görlenmani ölen suraty wa Gül Cemal öli Dursun Bayağı öli o gittik näme sportda yer alyp gören oglan öli ana olar adalet ýokmy olar? Sen başka bir zada geçmesen o birinci temada urunýan men adalet bardy urunýan. Sen şuna jogap ber. Aýdan nämen gurrunun fantaziýasy bardy urunýan. Sen başka bir ýere geçip ol. İstanbul'a motor sen İstanbul'a iksan yumurtgola kalwasan motor ura urlaşdın. Vatandaşlar kimligini biline şonu suradyny çıkaralı da gayrat edin. TikTok'a çıkaralı halkın düşman deyip. Ana obadaşlar girin şonu. Kim şon familyası adyny? Anamdar. Dawa gelin izlamadan ötüş sorusuna bol derler. Sen ejenskän maşynik sen wapşa urlumy? Nuri sen ejenskän sen hemen sorulma jogap berbilmän. Gol blog edýän sen wapşa urlumy Nuri. Sen ejen tokumda gaýtdym men sen. Nuri sen ejen tokumda gaýtdym blog etmesen başga geçýän ýok. Nuri sen boş wapşa men sen efirňe oturtmamak geda garyp. Öňe sen näşede girip gaýlap. Gurlaşıp mazinazin. Gön kitabın yap, nokat koyan oğlan men. Nokatın oydum, öňüm şu tödüm sen adından çıkan näler. 40 yaş edip sen vapşe prezident. Amına oysana ejeng amına prop oysana sen wara prop. Şunun Mar velayetinde dem sen ejeng şol. Näme olsa gel tap meni. Ejenge etdim men sana. Düşdüňmi? Gel adresiň ver ejeng. Mellel ýa. Olmusunun kırdılarsa kançık doğruna kenay doğunu sikeyim. Gördüňiz näme edip iki ýany öwsiýä, bir de biziň tarapdar bolýar talyby, bir de o tarap. 1 milyon ey. Peskada. Gurwan gulüni gorajak bol götüňiz berýäňiz o götüňiz erkek oglanan diýäňiz özüňiz. Şluho ýabana burutlar. Ýa şluholar bara. Ýani gördük biz. Gön 5 mundyň içinde hakiki ýüzüň açylyp durandyryn ha. Nura burada soraýnam. Haramly ýanky bar ama. Erkimem gurlar. Normalny ötüň duran aýan maskala. Olay şluho hamengde. Näme hamengde? Sen ejen şluho hamengde. Sen ýaly şluho ham döreden üçin. Sen ýaly çok ýygyň döreden. Ýanky gramatny. Senin ejen şluham dogry diýdiňmi Nuri? Senin wara doganyň şluham. Sen baksy tokumyň şluham. Ya Nura. Düşündünmü? Berdi Muhammedowyň ýalakasy. Nura, bir tani account ama. Trapka ho aşağından götürýän dadyn götürbilmän, güýje ýetmän, gurlap duran. Musur sen anamda. Bana çıkıp çivin çekip bara bana. Nerin işledip yorlay bir yerde oturanok var, özünden bilýär şonu ýalany. İtekle otyl gurlema var abla. Zayalar.
Nura Kadın yerçiydi başlar görüyorum. Talibin var, 2 account var mı? 1 account var mı? Şunu yapıp dip çıkardılar üydüne. Yok, yine bir account var. Nura bularda yok mu bir medeniyetli şekilde tövüşmen bir diyalog alıp medeniyet. Alman kim olanlar? Bunun içinde yok. Erbe o da yan bira var. Sen gittin efir kellek. Efir buluşturacak oluyor. Ya ol var. Neme diýär? Hema henki götürecek oluyor hem Gurwan ulyň götürecek oluyor. Talip erbe o da yan var brato. Dinsizin hakkından niye imansız gelerdi ya olun. Vatandaşlar menem var şu dinsizler bilen var imansız ýaly bolup görüşmesen bolan oy. Bular ece baçy goýman. Biz de ara bolýa ece diýär, saat diýär, mukaddesdir diýär ha. Ine şu adamlar köse oturan organ işlerlen ecesi ýokmu ba? Olun ecesi näme üçin oğlum beýtme diýen oğlunu. Bolýa ejelere sökme alinde. Ýöne oň ecesi näme üçin çağasynyň başga bir hojalykları pytradyp göründü görübem berekella oğlum diýe öýe getirýän pul üçin. Onun şoň ejesine men sökmäýinde näme üçin kime sökýän aýdyň. Ejesini satýar şolar onu şey. Ya şu ýurdu dolandyryp oturan bir giden bey organ işgärleri, adderler, polisiýalar urup gaýt edip göründüň ejes bar o. Şolaryň bagyşlaň bolun bir amdan gaçdylar bar. Ýöne şolaryň ejeleri näme üçin şoň öňüne geçen ok, şu zulmyň öňüne geçen ok. Näme üçin dur diýen ok, oğlum beýtme. Ya bular ýal bolma diýen ok. Ha? Ya onu Näme Mamedowa bu arkadaş şäheriň hekimi. Olam eje, onu eje dip onun başymda täze delin onu. O arkadaş şäherinde hekimliginde bolup adamlar 200 olay adam bar pulumuzy alyrdyk arz edenne kok koýberdi ol. Bar şolar ýok edin derrew diýip. Ýene bara söwýänlere bir zada gynanýanlar. Kıyamet gününe her birinden algıdardırlar o. Ben size hakkımı halal etmeýänçem siz cennete girmeýän inşallah. Şonu näme hatap berersiňiz kera? Bu yalla kılan var asıl genetikatında mı bulan? Lan tohumda kanında mı bulan? Yalla kılık. Yo, yan kanun bilýärmi? Ene şon ýal musurlar Türkmenistanda söwýä şey merteben peseljere hökümet çäre görmeýär. Haýsy bir samsyg üçin ýöne barbar etjek onu. Agdyny itiň agdy ýalaga dip ödem kanun gurulýar. Kanun bilýän serap musur kanun bilýärsiňmi? Ýa-da diýär o jedelli mesele diýär. O nähili jedelli mesele milisi urup maşina salýar on kakasyny. Şolar urup öldürdi. Nirden jedelli mesele? Fantaziya diýär görýän bilir bu sera çykyň içinde. Men prostoy aýdýan dadmy fantaziya diýär, bi gaýrat diýsäni. Fantaziya aýtjak bolsam men efirde gurulameýän onu. Ertir jogap bermeli borna men fantaziya. Şu gün için prezident arza yazıp bilýän kanaat şekilde jogap alan adam görmedimmi? Şu adam açıp görkezip bilýän şo küftança men ýanymda we prezident ýadan küftança maýdyl arzadar ýogam bolsa şo küftança men ýanymda Instagram jogap geleni. Haram bolan kulum. Hazır Türkmenistanda organ işte işlep görenlerin haysy bir dolu bar bolýa 100% diýme aýna. 70% kanun bilen organ işgär barmy ka? Salam aleykum hemmäňize. Wa aleykum selam. Wa aleykum selam. Selam. Sebäp menem organ işgärlerinden köp ýandymlary. Mezuma. Men aýdaýyn organ işgärler. Haýsy organ gerek, polisiýa gerekmi? Polisiýa kılar gutoron geyinip barýan, geyinilgi laqatya. Ýagdaýyn gow dip işiň bitirenok. Bu pahyr sulap geyinip barýan amol näme bu bumamyzla getireden ok. Dinleýän ok, ardyň alan oklar, kabul eden oklar, gorkýarlar barýan bar pastawy çagyr ýygynan şunu. Bar maşyn çagyr ýygynan şunu oňorýan zatlar. Şu ýygynan men goranok musurlar. Yüzüne diýen polisiýa kılan. Benim pulum olsa dinleýärler. Dinleýän bolsa şu polisiýa kılar musur siz men diýen şoňa. Olam diýdim, ennem diýen. Maral, karoçi bir şu wagtlar anekdot ýalyny düşüp gitdi. Bir adam aýalyny soraýardy. Sevgilim diye. No sevgilim diye de ne? Bugün diye men diye işte nalogdan barla geliyor diye de.
Näli giyinsen diýe. Gowja giyinip barayım diýe, bir dala ýap barayım diýe. Aýalam bilen bu näme diýdi. Daragoy diýe. Когда я выходила замуж diýe, ejimden soradım diýe. Ece diýe, şu näli gowy giyinsen mekem? Täze igneşikler giyinsen mekem? Zat giyinsen mekem? Ejim maňa aýdyn zady bar. Gyýdym. Näli giyinsem şuň sana gapak diýe. Militelerim söwelýär diýe. Oho, şoň üçin gowy giyinin, elbet giyinin tapagy ýok ýani. Şoň üçin Türkmenistan'da var arkayın magazin açıp arkayın söwda eder ya. İşleň ok, pul ýok çagalara diýsen, näme elinde iPhone aba diýe. Elindäki telefonam bukyp gezmelle. Awa. Oho, bu tapar. Türkmenistan'da Onu yani malum özüm söwda edip para yanıp şo nalogynlardan plana jaňa dipsiň diýip maňa Türkmenistan'da kan var yanıp menen bäri kaç gaýtdym mara. Plana jaňa dipsiň diýe bir gün jaň elýärmi? Bir gelkisine dara barsam 50-60 tane adam durdaşynlar. Menim o wagt näme? Täze maşynam bady. Volkswagen Passat CC olam qymmat maşynlar o wagtlar näme? Üstümem gowja firmaň başlygy bolup otyrdym. Bardym bu ýerdim. Ay bular ay eýtmeli, eýlen bolly jenaýat bolly. Pul aljak bolýarlar menden. Ay menem bolýar edim, men oturjak garaşjak. Ayni şo pul bermedim ýa-da näme oje gördüler. Bundan pul alyp bolmak ay bolýar gidiverdik gördüm. Ýoksam näçe adam gelip otyr. Plana jaňa dipsiň, dipsiň diýip. Kana случай, şolar ýalak edýärler. Bir ýere senden pul almajağını bilse, goýberýärler, derrok senden baga geljegini bilse, ersireçen taklaýarlar. Aç koda olar. Görürler aç. Üýde çağı eklemeli. Barmağın ýalarlar, barmağını. Çağlar görüli gapater edýärler. Ol itler bolýar, agdy dili çykýar. Şolar ýalak kaçan kakam geler, bize işten getirer diýip kakalaram. Haramçylyk edip tağlaryny haramlyk bilen giýdirip içirýär-de. Öwrenen näme? Ha? Öwrenen näme? Yan kese uçlar sana yetmedi diýen wara ýene girecek bolup garaşyp otyrsyň. Bar git to jelep ejeň oňorsana sen bar. Gawat geleni jelep pip görmedi ejengden öwren. Eje gawat gelen aýal maşgala men jelep sen diýsem bolýarmy ýa bolan okmy? Şey diýdim bol men ejeme etdiler, sana etdiler diýdi bar aýt ejenge. Düşdüň? Ayo berden Nurana. Men 10 zalim bolmanam başarýan. Nurana berikli. Yo berikli gördüğü gowja adamlar we ene bankasydan başlady. Ejetine klient gözledi olan bolmakda görülen. Owadan nap klient gözledi olan bolmady. Guruan ula ejen hödürle belki guruan ula alma mümkin owadan jogolsa ýaşy bolsa. Bolýar boş beren sene iyi. Biz başka problemlerimiz var. Bayka как дела, Bayka? Bilen bolup şoň güni akdyjak gurum bolýarlar. Ýalajak bolýarlar. Boş ver. Halk düşman näse halk. Yok, hapsi verilik fayda görkezmeli. Nuray, doğru dedin sen vara. Yine biz ayal doğan vara, benim am doğan şol vara, benim am doğan şol. Senin ecen, benim ecem vara, şonun için berde hapsi verilik görkezmeli. Namusunu deyseler gönü bilen atvet vermeli de cevap. Aştı 100 000 bolluk. Aştı 100 000 vatandaşlar. 95 000 200 adam. İnşallah 100 000 bolanlar söz verişim ýalak. Bir adamy umra uğratacak Allah'ın izni bilen. Lukman inşallah. Çünkü patpisasiye etmedikler patpişken içinden taylacak. Halal yani. Bu elmini şey çek. Çok haydi işte umra inşallah. Bir adam umraya gidecek. Kim bolar ka inşallah? Nesivesindeki adama ziyaret kabul olsun. İnşallah inşallah. Niyet ettim şunu inşallah 100 000 bolar. Her kimim baksın. Yani halal varmak nesivesinden halal varmak var ha. İnşallah inşallah. Niyet ettim inşallah. Hükman bolar Allah'ın izniyle. Sebebi taliba men sizden bir zat aýdaýyn da. Öýdýänimiň sebebi var da bizim goňşy var da. Ýanky
Indi näme diýse bolýar? Diňe ýa-ýal näme da? Diňe pul da açyk göz ýa siziň aýtýaňyz bar. Oson o bulam haja var ýa-da. Haja var ýa-da. Haja var gelýär qara. Muňa da tanış bilişler aýdy. Hajdy seni kabul etdimi de? Nasıl kabul etdi bu haj seni? Şu aýtýaly halal bolsun ýa-ni. Her kime de. Hemme barpıyor hazır, hemme. Beri قال بالمان ما رمي ليش كما يدفع وتيرا باقتيتن خبلارين Ay bolýan inşallah. Nesip bolsa efiri YouTube'da paylaşan görmedikleri bar bolsa YouTube'dan görüp bilersiňiz vatandaşlar. Inniki efirim inşallah bir näçe gün soňra video çekendan soň uje efir açaryn. Şu oturayın teksti videonu çekeyin Allah'ın izni bilen. Goşulan adamlar her biriniň jany sag bolsun, başyna dik bolsun, Allah razy bolsun her biriňizin. Allah Taala bizi özünden başga hiç kime möhtaç etmesin. Sag bolun. Bolýan sag bol. Sag bolun, sag bolun. Sag bolun. Ağzverçilikde bol, ağzverçilikde. İnşallah. O bolar emre. Allah adyny ümidiňizi ýitirmeň. Fa innemel usri yusran. Wa isinu zakarı çagırsınız. Sag bolun.